Salam hormatly vatandaşlar. Biz şugun yine Farhat Durdiyev bilen gepleşe başlayýas. Gepleşimiziň temasy biz işleýär, adatda görüşmäne wagtymyz ýok. Türkmenistany puly bermeli. Bizim maşgalamyz o ýerde az şotyr. Şoň üçin biz görüşmäne wagtymyz ýok. Şol esas tema. Şu tema boýunça ine men häzir çykyş eden bir 5 minut ýaly, ondan Farhat çykyş eder. Soňra biz ýanky sizin soraglaryňyza serederse jogap bermeler. Bizim şuňky gepleşigimiz bir saatdan geçmez. Ondan soň şu gün akşam saat 23:00 İstanbul wagty bilen men sizin bilen TikTok'ta görüşüp bilerim. Eger de wagtyňyz bolsa TikTok'ta Sabaşka Kurbanov MK. Ine şul men nigim şoýa gep bilersiň. Ondan näme? Biz gepleşe başlady. Farhat, siz salamlaşak bolsaňyz ine bizim vatandaşlarymyz tanışýar. Selamun aleyküm vatandaşlar. Selamun aleyküm Murad ağa. Omatmısınız, goğummusunuz? Awayna bugünkü gepleşigimizde Murad ağaňa aýdyp geçýäli şo bir topar bahane diýen vatandaşlarymyzyň näme diýenleri we näme sebepden edilýänleri hakynda aýdyp geçýäs, soraglara jogap berýäs. Başlysynda Murad ağa. Okey. Ondan siz ruhsat berseňiz, Farhat, men başlaýyn gepleşigi, soň siz dowam edin. Yine bizim vatandaşlarımız aýdýar, Murad ağa, biz görüşýär, bizim wagtymyz ýok, biz işleýär. Ol dogry, o hakda söz ýok. Siz işleýäňiz 12-14 saatdan işleýäňiz, ülüp gelýän we suga düşýän, soň güýjüň ýok. Gaty dogrudyr. Ýöne bir zat unutmalylar. Siz kaçana çel şeyde işlep ýörjek. Yine şoň öz-özüne düzelmegi mümkinler. Biz soňky mysal üçin 30 ýylda görüp durýar. Diňe ýanky ýagdaýlar beterleşýär. Biz 91-nji ýylda garaşdyrma alanlar 92-de 93-de guguruşyp hemmerat gitdi bolýan, soň Niyaz basyp aldy. Indi bolsa Berdimuhammedow basyp alyp döwledimdi. Indi Berdimuhammedowdan soň oň ýegenler, garyndaşlar basyp alypdy. Berdimuhammedowyň gatdaryna durup, bir akopda durup şu Türkmen halkyna garşy, Türkmenlere garşy Türkmen döwletini basyp alypdylar. Men näme basyp alypdylar diýenim, şolar meni öz siýasatyny dörelýärler. Bir gyýy zorlaýar, kanaly öldürip taşlaýar. Beýle Kansem zawody adly eline. Üçüncüsü ýanky ýollar, awtobanlar bolup, bar Türkmenistanyň valutasyny kontraktlar boýunça ýygnap ogurlap ýatyr. Türkmenistanyň puly ýetmän soň Türkmenistanyň prezidenti başga döwletlerden, ine Arap döwletinden 350 milyon alıp öz guruluşyk biznesine ýanky ýegenlerine, özüne diýen bizneslaryna soğup bizi batyryp gidip otyrar bular. Ine şoň üçin men ýa Türkmenistany basyp aldy. Türkmenistanyň prezidentine we onuň ýegenlerine Türkmen halky gerek. Bir 500 000 adam bolsun, şular sorag bermeli, islendik wagty barp şulary azar we zorlar ýaly, urur ýaly, söýger ýaly. Ine şo ýeterlik bolýar. Türkmenistanyň häzirki ýagdaýy gaty amatly Türkmenistanyň prezidenti we onuň ýegenlerine. Näçe? Lütfen. İçinde opozisiya ýok. Hiç kim kellesini galdyran ýok. Halk öz ýanky garamaňlary bilen siz eger daşypdy, diýjegini işläp, şu puly berjek bolsaňyz, olaram şo ýerde iş görläp, şol çörek görläp, abedyny iýip bilseler, akşama çörek görläp ýörler. Zanit. Ýanky şol işler bilen. Şu wagtda Berdimuhammedow ýerden gazyp alýardy, baýlyklar satyp pul uglap ýatyr. Ine şuňa şu Türkmenistanyň halky şurýaly şuň abedýse akşama çörek görlerler gerek. Ol siýasata goşular ýaly ýa-da ýanky Berdimuhammedowyň edýän işlerine jogap sorar ýaly ýa-da sorag berer ýaly halk gerek. Ine şu sistema ýürüýte goýuldy. Näme men ýene bir düşünýär. Aýlyklar $35-50, gatyrysa $100. Ol sana mümkinçilik bermeýär ýaşamana. Ýürüýtürleşdirilen dünýäde ýanky $300-400 diýip aýdylýar, ýöne hakykatdan hem bolsa $30-dan $100 çeli. Pensiyalar $10-dan $20 çeli, onda ýaşap bolmaýar. Diýmek ki, haýsy gatlaklarda işleseňiz hem, haýsy derejede ýolbaşy bolsaňyz diňe paraxorluk. Paraxorluk edýänmi islendik adam tutup türme sap bolýar. Olum bir skema. Inni biznesmenler ýa beýlik kärnitçiler, potrotçular, kärhanaçylar
Olara hasam sat. Olar prezident, Türkmenistan prezident diýmese ip barýarlar beýle hökümet edarlygyny ýollaşýar. Täze ol gurulan sistema. Niyazyň özü aýtdy. MWD'ň ýa-ni İçeri işler ministrine. Menden büdjetten pul sorma, seret näçe halk gelipdir. Gitti taala. Ol şu taalaçylyk başlady şondan beri. 2096-njy ýyldan başlady. Ne şu sistema gurulan, bulary Türkmenistanyň daşynak halky gulýaly işläp duran azatsyz gullar, ýa-ni işle şu Türkiýede ýa Amerikada işleýän halk gerekkä. Gaýtyp şu daşarykda bolmaly, şondan graniçany ýapýar. Şu girmedin. Türkmenistanyň içindäki sosial saklasynmaga gerek. Men pullary oglap ýöreýin. Ine şu daşynaklar Türkmenistanyň sosial soraglaryny, ýagny her adamyň hal maddi ýagdaýyny çöýär. İşläp 10 saatda çöýär. Men bu näçe şu taryhyny görmegem gysgaça sebäbi biz 30 ýylda siyasata goşulman, cemiyete goşulman, bolup geçen wakalara hiç üns vermän. Ay çörek berseler bolýa, bizi suw, gazy, ýa-ni çöregi arzan edip uhlatdylar. Siyasata goşulmaly ýaly. Ine şeýdip biz uhlap, ine şu durmuş berdik. Inni ýa-da biz ön kıyaly sizin edişiňiz ýaly dogry ýaly 10-14 saatdan işläp gul bolyp ýöremeli ýa-da 10-14 saat işläp ýene de güýç toplap siyasata goşulyp ikisinden ýöretmeli. Hem çağırar taklaman hem ikisinden ýöretmeli. Sebäbi siyasata goşulmasak biz öňkü etmedik zatlandy. Ol mektepde damaşyn zadany. Sen mesela için 6-njy klasa çelli okumadyň. Ýöne gatnadym. Hiç öýde işlemedin, klasa oturup dinlemedin. Inni 7-nji klasa sen ýazyp başlamarsan. Diýmek sen 1-nji klasasyň. Täzeden başlap doполнительно akşamna öwrenip ýene de şol 7-nji klasy ýetmeli bolýar. Ine bize siyasata goşulyp öwrenip jemgyýet işlerini öwrenip ýa demokratik institutlar öwrenmeden geçin. Näme derdi ölüp ýa-da gelýär. Bir topar tökmetçiler var, çepekçiler. Şolun kanalyna girip täze Hollywood kino bolmagyň içime gyzyp, ine şol kinolary görüp, tomaşy ýatjak wagty ýöne goýup gülüp, ýa-ni şol menýal aktivistleriň üstüne gülüp akyn ýatýar, pikir edýär. Ay bular tomaşa berýär. Şeýdibem wagt geçkidýär, şeýdibem sen 10-14 saat işleýän. Iň bir ondan gülkünçladi, sizin şuraya işleýän günüňiziň soňu ýok. Yani şu soňuny getirjek bolup bizi düşündirýär bolýan. Siz şuňa tomaşa hökmüne berýär. Ol tökmetçilerin kanallarına giyirip şöyle komentar yazıp gollap olara düýünden yalan aýdýar. Tökmet atyp yalan aýdyp olar dinler bu tarafa hakyky bilimler berip hakykat aýdyp sizi galdyrjak bolan adamlara goşulmana aňyrda dursun. Kanallarına baranlygy mesela alenýär. Sebäbi siz barsaňyz, siz dinleseňiz, siz turmaly bolýaňyz. Risk almaly bolýaňyz. Siz onu ikisi işlemeli bolýaňyz. Hem öz işlerinizi, ýa-ni 10-14 saatdan, hem doполнительно özüňizi östürmeli bolýaňyz. Kelleňiz döňmeli bolýaňyz. Watançy bolmaly bolýaňyz. Namusçy, wyjdançy bolmaly bolýaňyz. Bu kyn. Şoň üçin siz ansat usulyny saýlap bu tarafa terediňiz. Men kaňyp özüme soraw berýän. Men näçe şular bir ýyl bäri düşünürýän, bular inni meni dinlemene aňyrda dursun. Ol allakçylary, yalan söz aýdýanlar, tomuş, ýa-ni tökmet aýdýanlary tomuş ýok meni dinläp oturýar. Diýmek şuň galatam beren o. Onu men näçe Allah'ın beren durmuşyny şu zatlara ýitirýän. Näçe men gapdalymda men başgalanma, men gapdalymda bir gözel döwlet bar. Şu gözel döwletde ýa-ni gurplu bolmak üçin men 15 ýyl giýje işledim. 3 işte. Firmada yatıp şu Fransaň deşi bolsa aýlanyp klientler bilen ýatman, ýa-ni özüň nadýorlygyny görkezip, olar bilen ul kontraktlar işläp geldim. Şu derejeye yetdim. Indi men lezzet almaly wagtymy taşlap, ýene şu başlaň bolýan şu sözi aýtmaly, poku girip özüm şoňy bulýan. Bir topar tökmetçiler maňa ýa-ni bolmajak zatlar ýelme, bir topar zatlar aýdyp
Men şu zatlardan 16 ýyldan bäri daşladım. Hiç kellemek bilemek şuraya ne tökmenet bolýar adamlar. Ine men diýjek bolýanlar howuna siz işleýäňiz o gurun ýok. Borcuňyz we maşgalan öňünde. Ýöne mümkin siz 10-14 sagatdan işlemen hepde 4 gün işläp 3 günüňizi diýince alyp sagryňyzy berkidersiňiz. Şo ýere $200-300 iyi vermän, $100 iyi verersiňiz, ya $50 iyi verersiňiz, şonuň çöregine ýetýär, ýetýär. Ine şoň bilen bir 6 ay görüşüp Türkmenistan düzedip, Türkmenistan ýene gaýtaryp halka, watany urup, hemmemiz dolanyp gidip Türkmenistan'a baý bolup, bütün dünýäniň agzyny açdyp ýaşadyp bolýar. Näçip şu wariantda siz kelleňizi alandy, siz aktivistlerden gaçyp, siz ýa-ni bize ay bular boş diýip, bilýäňiz boş däldigini, gatyw düşünýäňiz. Ýöne boş diýip aýdanyňyzda rahat ýatyp bilýäňiz. Ine şu zatlara geçip diýen näçip wyjdanlyga garşy, namusyna garşy diýen. Näçip şonu ýa-ni şu tiýada tap barýan. Men şonu hiç düşünemem. Şu videoň aşağına komentar ýazyn. Men ine günne çykyş etjek bolýardym da, günne çykyş etjekkä. Günne çykyş etjekkä sebäbi birinciden adamlar seýrden ok. İkinciden prosmotrlar az. Diýmek hiç mi gerekkä? Prosmotrlar köpeýene men öz çykyşlarymdaky, ýa-ni reklamanyň düýbünden aýrýan. Ondan hiç kim diýmedim maňa, ana sen pul üçin çykyş edýän zat. Düýbünden aýrýan. Hiç ilgi ýok. Reklama ýok men kanalymda. Murat Gurbanow kanalymda. Türkmen halk kanaly men ýa-ni ýöredemek olanlar var. Debetem olanlar öýle. Ýöne men kanalymda bolmaz. Men hepde 2 gerek 1 gerek çykyş eden duran şu adamlara göre çykyş ederim. Egerde şular gerekkä bolsa men durzordan. Logika tarapdan men durzordan. Kimeme çıkan aktivist bolsa şolar Ýewropa geçmen kömek ederler. Olar kömek eden galany gaçyp ýörtünler. 10-14 sagatdan işip rak bolup yaraman banisa düşdünler. Ya Türkmenistan'a gitjek bolup pas bolsaň öňüne emedekläp ýörtünler. Türkmenistan'ın prezident koyunna görünne imedekläp däl. Ýa-ni dol ýatyp ýalwartynlar. Bar ýerine oşunsunlar, ol öz işleri. Men goşuljakka. Ýa bu men durmuşumda. Men ine size kömek etjek bolup 1 ýyldan bäri çykyş edip gelýär. Men düşündürip gelýän zatlaryny köp zatlary şonu düşündürmek üçin men internetde wagt ýetirýän, kanunlaryny öwrenýän, köp zatlary taýýarlyk köp öwrenýän wagtym ýetirýän. Men wagtym pullun ummatdyr. Näme üçin men her gün akşam çykyş edip sizin öňünizde şu zatlary düşünýärem. Men borjum barmy? Ýok. Men hiç kim borçluyum. Näme üçin men şonu diýen? Men görüşüp gördüm, bolmady. Bolmady. Men öz ýolumma, men öz garnaşlaryma, dogun garnaşlaryma başa çykyp öldürjek. Öz ýolumma. Hemmene kömek edýär, pul kömek ýa, ýene orada men başa çykyp öldürjek. Taparmýar. Diýmek men özüme başga mesele goýýan. Şu mesele aýrýan diýe, şu meselede men ukyplygym, men güýjüm, men ýa goýýan öz pullarym adama gerek ýok. Bular tomoşa hökmüne görýärler. Ýöne şu zatlar men şu Türkmenistanyň daşyna kadymlaryň. Ine Türkmenistanyň içinden kadymlar, bular başga. Türkmenistanyň içinden kadymlar bilen gülüşýär. Olar ýuwaş-ýuwaşdan göýler açylýar. Olar düşnükli, olar presin aşağında. Yani MHM, prezident, ertiden aşağı açıldı. Yalan atan programa, sistemanın aşağında. Yine daşında bu zatlar yok. Hiç tat yok adaşında. Anlar duran, dur diyen yok adı. İşe gidip geliyen akıyım. İşleyen akıyım, pulu veriyen. Ben bir kısmına ulaştım. 10-14 saat işleyen geliyor, jime diye soğudu şip yatıya yatacakta. Al. Kim gülkünçlük gürleyen olsa onu koyup gülüp yattı yani boldu. Eğer beyle seyretseniz onu bir durzolu hem de attır. Ne var? Biz sizi güldürmek için çıkış edemiyor. Size gereği yok olsa biz biliyoruz o zatları. Yani şu yani men pikir eden şunun için men pikirimçe biz garaşyaz, ya biz işleyaz, bizim vaktimiz yok. Doğrudur vaktimiz yok. Senin Amerika, senin Avrupa öz azatlığı alanına 12 saatte 24 saat görüştüler. Ölüp gittiler.
yüzle, münle, 10 milyonça, milyonça ölüp gittiler. Aldılar azatlık. Bizde azatlık için görüş ölüm yok. Bir yeri yok. Ağzını doldurup gürler yer bir yerde. Международный organizasiya gürler yer yok. Orada doğru ya. Sen mümkün karşısın. Sen yine onun meşhurundadır. O hemme devletlerde var. Hemme yurtlarda var. Başkaları ne mi? Turan o. Ayşe'yle korkuda atıyken üstüme uyuyorlar. 20. asırda korkuda mı? 20. asırda korkuda olsa Türkmenistan'ın içinde korkudadır. Yine daşınla ne mi? Emkime iyinden kovul yapıyorum Dubinkadan. Yok doğunun kardeşlerine olur ki. Vakt Türkmenistan'la Türkmenistan'la kalıp dur. Ol atmaz ki deyip men 100 may diyor. Men şunu size şunu ayttım. Men şunu aytıp durmalı sebebi yine hakikat bizde birinci oldu. Şol hakikat süycem olsa, acam olsa yadara şeyle. Biz şunu boynalmadan biz onu ödülmez. Yine men size aytayım. Men hepde de 2 kere çıkış edecek, gününe çıkış edebilecekler. Sebebi ol birdat edenimde abratka değil ya da yani kaytarış tarafı olmalı. Ol yok. Mani yok. Düğünün mani yok. Ne şunun için ol atmaskı men 14 saat işleyen hava ol ağır atmaskı, yönü ol atmaskı. Sana durmuş gerek olsa, vatan gerek olsa, sen hepten de 4 gün işler. İyice işleme yetti ya, hem de adımı yetti ya, 50 dolar ileri galanı sen görüşay. Görüşün. Türkmenistan prezidenti ya, Türkiye. Günaydın. Şu aktivistler turup birdat edemese beyliklerden ha tolk yok. Men aktivistler näçe turman, näçe protest etmän diýen. Häzir. Öz-özüňi patsaýdy eder. Hawa biz turjak, biz çykjak, haçanna arkamyzda halk galsa. Yine şu aktivistler turýar, yine şunu gawalýar, yine biz ılgap çykarýar, başga zat ýok. Şonuň üçin men aktivistlere aýtdym. Çykma, maňa jaňa diýerler. Murad aga, näçe protest edemok, ine prezident gelýär da diýär. A sen näçe çykamok? Ne şonuň üçin biz protest edemok. Yine de aktivistler aýtsaň bol çykýar, böküp çykýar. Yine şu 20 ýaşadym da. Yine şu dernekde men baramda da şu 20 ýaşadym. Häzirim 20 ýaşadym. Size derne açyldy. Şonu berekedi. Men düşünemok. Siz bir ýerde diaspora hökmüne durup özüňizi goramasaňyz, bir-birden gora bilmezsiňiz. Size karşı Türk sistematy işleýär. Size karşı Konsolistan sistematy işleýär. Size karşı Berdi Muhammedow sistematy işleýär. Siz özüňiz bir sistema gurup goranmasaňyz, ol ýeke sizi ýönet. Siz uçotda da ýok. Men size bunu aýdym. Türkiýanyň uçotunda da ýok. Şoň üçin görüşmek hakamsa, tutup alyň oturdy. Şoraýaly bir sowgat bolmaly. Şoraýaly özüňe bir gaýrat bolmaly. Watana edemok. Şoň üçin men şeýle şunu düşünýän, şeýle serýän. Farhat egerde men ýalňyş diýen bolsam ýa-da siz öz pikiriniz diýen bolsaňyz, şu meselede näçe ine şular aýdýar, şular diýip biziň watandaşlarymyz aýdýar. Ine Murad aga men 14 saat işleýän, men wagtym ýok bagşla. Näçe öýleri 14 saat işlemeli. Näçe şonu 4 gün et bolanok, hepde 2 gün dinlap bolanok. Näçe şonu 3-nji güne çeli işler, 4-nji gün dinç alyp, ýene 5-nji, 6-njy gün işler, bazyny ýene dinç alyp bolanok. Näçe olar öz bedenini ölmäni goýýarlar, onsoň rahat ýa ölüp durkada jaň edip maňa kömek edin diýär. Näçe bu zatlar belli, ha sen izni olsa işleden hökman bir dalmy üstünden bar ýa. Onu düşünýär. Näçe şular işlep, millet Mongoliýa, Türkmenistanyna, näçe şular işlep maşinalar, jaý gurýar, da diýär. Biz bolsa işlemen, öz işlerimizi işlep bilmen, gazanyp bilmen, şunu görüşýär. Ne şu zatlara näme söýledýär? Awa dogry aýtýaňyz, siziň aýtýanlaryňyz 100% goldaýa we şu taýda men hemde ýanky soraklaryňyza şu näme üçinlere jogap bereýin. Bizim Türkmen halkımız hakikatdan hem İstanbul'da seyredip oturuyoruz. Şu dünyanın hazır dünya yüzünde Türkmenler köp, Türkmenistan'dan gelen student deydi, migrant deydi. Yani en has köp yeri İstanbul. Ben özümem İstanbul'da çıkışam edip görün, kanalımda da çıkış ediyen, protesta da çıkıvam gördüm, hareket edip gördüm. Yani bizim halkımız yine birinci sorağımız ne için 12-14 saat işe.
12-14 saat işleye Türkmenistan'a pul uğratıyor. Ne için uğratıyor? Ben şunu geçen bir çıkışta da ayttım. Siz diktaturan ösmegine, paraxorluğun güýjemegine kömek edýäňiz diýsen bizim çağalarımız ac ölsünmi dedi. $300 şulay iyi verse indikay 500 iyi verecek bolup işleýäşeýdi. Ne için iyi veriyor? Sebäbi o taýda prostoy bir gaz kantordan idaradan adam gelýär welin uçotçugy barlamana. Şolan bu ziyat galyp gidýär. Toğan bu ziyat galıp gidiyor. Sadiga çağasını veriyor bu ziyatka. Mektebe veriyor bu ziyatka. Şo bu ziyatkaları tölemek için Murad ağa. Şo bu ziyatkaları tölemek için ve şonun bu ziyatkalığından bilen o. Aňyrdaky halk ýurdun içindäki halk hakykatdanam bilimsiz, zatsız, indi doğru kemsidi aýdamyz ok. Aň düşünjesi biraz pes. Säwat taýda diktatura baskyn edip dur, komitetler var, prokuratura var, gürleden ok, pesnikler ve olar şo pulu bermeye mecbur. Kaçan da bulara can ediyalar pul gerek. Berýärler welin bulara meltip şo ýanky haramzadalara berýär da paraxorlara. Şular şu taýdan aýdyşyňyz ýaly $50, $100 çörek pulusyny goýberse, şo ýanky haramzadalara bu ziyatka bermäne pul ýok. Soň bir geler, iki geler, üç geler, soň aňyrdakylar ýuwaş-ýuwaş ayağa galyp başlar. Şonu bärdäki halk düşünen ok. İkinciden indi näme üçin 12-14 saat işleýär. Türkiýede 12 saat yabancı olanyň üçin, yabancı diýeni priýejni, daşardan geleniň üçin 12 saat işletýär. Aslında Türkiýanyň öz halky 8 saat işleýär. Bu bir. İkinciden saglyk sigortalary ýatyrylýar. Üçüncüden ýani Turdaboy knişkasy ýöreýär, pensionly hody ýöreýär. Türkmenler näme üçin işletýär? Türkmenlere şol tölegleriň hiç haýsyny tölen ok. Yani bärdäki başlıklar, işverenler şonun hiç gaýsyny tölen ok. Ve Türkmenler gaty bir amatly bizim edýän işimizi şu taýda naprimер bir Türkmen ya daşardan gelen bir migrant gelip şu taýda motor sürse $10 alsa, Türkler şoňa şu giýjegiň diýsem $30'dan aşak motoruna mellän ok. İtak şu $30'ın daşyndanam yol pulusyny, iyi biçkisini, turdaboyny hemme zadyny ýöretýär. Türkmen olsam o zat talap eder ok. Elinde oturma izni var, turistski vizası var. Şonu yankı işleyen vizanı alası veren ok, rabotçu vizanı. Almaya da ine şonkiyalı hakikam gul berde Türkmenler. Men aydayın hakikam gul. Şu %1% ya bar şo ya yok. Sigortası tölen yani. Töleden ok bulam Türklerin iş verenlerine katı govu peyda da naprimер siz özünüzden biznesmen. Bir işçini $1000 aylık verip $500 raskodunu tölebi işledeniňiz gowmy ýoksa $1000 3 sansyny getirip işledeniňiz gowy. $1000 3 sansyny getirip işledeniňiz gowy. Bu Türkmenler entegem şoňa düşünen ok. 12-14 saat işlep maýrylýarlar eşek ýaly. Polny işlep sowuk bolsun, kış bolsun, gar bolsun, diziňden su bolsun işledi. Gönü çık diye işin et diye. Bular hiç adama rahmy gelen ok bu milletin. Soň işledi welin serroz bolýar, rak bolýar, aýdyşyňyz ýaly beýle kesel bolýar welin. Bu ýanky oturup şo işlän wagty 12-14 saat işlän wagty öýüne gelip bir çaýnak çaý demlep film izleýär, teletomaşaçy bolup bize üstümizden gülen bolýar, iki sany samsyk çykyp gürlese olan tarapyny alan bolýar. Şol adamlaram soňunda kesel bolýar. Kesel olandan soň näme diýär? Yankı karşı taraf var, çepekçiler diýeriz biz olarak. Haramzada, yankı diktaturan gullary. Bulara muňa can edýärler, buların şu kesel olandan peýdalan. Hany diýe aktivistler bir iş başaryp bilýärmi diýe, hany aýdyňan diýe. Buların maksady bizi düşürmek. Bu yankı kesel olanlar hakykatdan hem diýe bular aktivist olup diýe TikTok'da diýe ya YouTube'da gıýgyryp ýörler. Hany bize bir kömek edip bilýärmi diýe. Havar yok bulan bizim näme Şveýçarsk bankda şodumuz açyk durmy? Ya bizim bärde milliardlap dollar işleyen fabrikamız barmy? Şoňa düşünen ok, kellesi düşünen ok, yeten ok. Çünkü bu adam öýünde maşynam aldy, jaýnam gurdu, oğlunam öýerdi, hemme işini etdi. Ýöne onun yerine özünün saglygyny berdi, kesel oldu. Indi bunun kesel olanına da aktivistler günäkär. Indi bunun kesel olanına da köçe aýlanyp aktivistler pul toplap bunu uğratmalı. Sağ olsun kömeğem ettik, bizem ettik, ettilerem aktivistler. Edildi, gitti, yankı adam özü ölecek olup otyr, aeroportta gidip barya Tanrı yalkasın diye hormatlı konsulsun işgerleri diye Murada köp sağ olsun diye şeyle kömek edip beni uğrattılar diye. Yoksam
Şo haramzada konsulus yeke tenge de beren ok şul adamlara la. Yeke tenge beren ok. Elindäki pulunu alya, pasportunu oňaryp berýär, $30 alya, ýene bir dokumentini oňarýar, $60 alya, gitjek bolsa $3000 zalyotunu alya, Türkmenistandan geljek bolsa $3,5–4,000 zalyotunu alya, pulunu alya elinden gaňyryp. Kanun boýunça bir kanun da bul işler. Şonam razy bolup berýärler, bize degmese bolýar. Razy bolup işimiz bitsin dip berýärler. Iň soňu näme diýe bagışlaň biraz aýwan bolsa götü külüň üstüne düşen wagtam aktivistler tapýarlar. Ne aktivistler hudaýmy? Ya aktivistler näme Abilix, Asterix'däki ýaly jadyly adam däle bular. Şeýdip şeýden de emme zat ütgep gider ýaly. Şu aktivistler hem düşünseler edil özleri ýaly adam. Ýöne biziň halkymyz murada hakykatdan hem bilim sowatdaýdan pes derece. Sen bunu eden hem Sapar Murat Niyazov. Haramzada ölüp gitti, indi arkasından sövmeyin, ýöne 9 ýyllyk edip gitti mektepleri. Ne için etti bu? Sebebi dünya yüzüne halk çıkmasın, yaşlar okamasın. 9 ýyllyk atistat ýören o içerde. Международный iň azy 10 ýyl. Bunu etti, 2 ýylam staj etdi, 2 ýyl stajam ne için? Institutun, universitetiň nemelerini, zalyotlarini, berilýän paralaryny toplaň diýip 2 ýyl staj edip koydy. Ol tak 9 ýyl ruhnama kitab okap götürdi. Ondan soňam o zalyot üçin göreşdi. O zalyot bilen hem girdi, küçtepde oynadı geldi. Bir söz bilen jemläp aýtsak Murada bu diktatura sistemany bilimsizligi, nadanlygy, jahillygy fundamentini Sapar Murat Niyazov kurup gitti. Munyň diwarına ina bu haramzada, milli haramzada Berdi Muhammedow hem diwaryny galdyrdy. Bu halkam şol haramzadalyk bilen gurulan fundament bilen diwara söýenip ýaşajak bolýar. Ol bilen iş biten ok. Bolýa siz 12 saat işleýäňiz. 12 saat işden soň öýüňize gelýäňiz watandaşlar. TikTok şo eger şu maksat Türkiýe ne diýe ýene haramzadalar TikTok'a girse şular TikTok'a giren wagt 1 saat otursa da 1 saat şulara tomaşa edýärler. Sen şoňa 1 saat tomaşa edýänçe özüňde de TikTok bar, özüňde de YouTube bar. Özüň ýüregiňdäkini aýdyp watan üçin göreşip bilen okmy? Sen şo nirdäki pankelle samsyklary tomaşa edýänçe bolýa aktivistlere göwnüň ýetmeýär. Sen onda gövne jaý edip çykyş edip görkezäý, özüňde de bar şo telefon. Ya bärde internet işlän okdal, Google'a girsen hemme zat bar. Bilmeýän zatlaryň hemmesi Google'da ýazykdyr. Bu bir, ikinciden bärde mehemen ýok, ya başkan ýok, ya başkan. Hiç kimseň agzyny tutan ok, agzyna zamok goýan ok. Türkmenistandaky ýaly sähel çykyş etseň öýüňe baryp baskyn eden ok, ya alyp gidip türmä sokan ok. Bu diýjek bolýanym bu ýurt Türkmenistanyň içine baryp biz göreşýäs diýär Murada. Türkmenistanyň içine baryp pajizinem göreşi bilmeýärler. Sebebi demokratiýaň bar ýerinde azaçygan bolsa, dogry 100% däl bärdidi. Şo azaçygan bolsa demokratiýaň bar ýerinde, internetiň full işläp duran ýerinde, azat erkin wagtyň, spokoyny dollarda aýlygyny alyp çağanyny ekleýän wagtyň ýüregiňdäkini aýdyp bilmedik adam sen indi Türkmenistana baryp çörege oçura durup, yağa oçura durup, o haramzada PPS'niklere para verip gezilýän ýerde mi ýüzüň açyp çykyş edýänse? Pajizinem çykmaýan. Aeroportda baryp düşenden soň 360 gradus ütgeýe bulan kellesi. Arkadaga şöhrat diýip çapak çalýar. Bu ýene aýtýarlar şu taýda ýokary guramalar näme üçin seretmeýär bize, ýokary Owon diýdi, Ýewroparlament diýdi, olar näme üçin seretmeýär? Olar seretmeýär, sebebi olar Türkmenistanyň yalan vatan habarlary bar, oňa seretýär olar. Görýär hemme halk çapak çalyp dur. Özlerem bir reňkde geydirýärler, inkubatordan çykan jüýje ýalydy. Hemmesi çapak çalyp dur. İstanbulda da 4 sana aktivist gıyğırı otur. Olar 4 sana aktiviste seretmeýär, o taýdaky 2,5 milyon ýurdun içindäki halkyň ýagdaýyna seretýär. Haçan da biz dünya yüzünde çıkan ýart halkymız var 2,5 milyon Türkmen daşada. Ina bularam edil şo vatan programmasında jemlenişip görkezilişi ýaly biz hem şu taýda jemlenip bir protestalar edip sesimizi duyursak ana şo wagty her kim seretýär. O her kim işten gelip 4 sany aktivistin 4 sany haramzada bilen gıygırışýanyny görüp tomaşa edip çay içip oturan üçin o onam seretmeýär, Ýewroparlamentem hiç kim hem seretmeýär. Ýöne ýene bir zadiýatdan çykarman. Bu aktivistler hem ömürlükde.
Ha ölýänçek gidişeriz. Ýöne biziň hem muradagyň aýdyşaly maşgalamyz bar, biziň hem durmuşymyz bar, biziň hem işimiz bar, biziň hem zadymyz. Bir ýere çenli göreşeriz. Her kimiň bir orientyry bar. Bir ýere çenli göreşeriz. Halk çyksa çykar, çykmasa häzir bu gidenden soň indiki geljek diktator şey dip otursaňyz, on krişasyna mı ýapýarsaň o jaý ýykmak, men pikirimçe murada aňsat bolmaýar diktatura diýen binany ýykmak soň. Uje biri fundamentini guydu, biram kerpicini ördü, indi üçüncüsü hem gelse krişasını yaptı. Sonra berekella buyur şu krişan aşağında son ikinci Koreýadan beter olup ýaşaýaňyz. Gatlak gatlaga bölýärler, ýokary gatlak, orta gatlak, aşak gatlak. Ne şey diýem, ilki durmuş apşinada gullar ýalam ýaşap gezersiniz. Ondan soň Türkiýede çykyp bilmeýäňiz, Türkiýeden giribem bilmeýäňiz iziňize gaýdy. Edil Koreýadaky ýalda aşa ýurda çyksaň, polny watandaşlygyndan hem geçip çykyp gidýär. Häzir hem tak şol boldy. Daşary işler ministrliginden hat alyp çykmaly, konsulstwaň üstü bilen bilet alybam girmeli. Hani bu daşary işler ministriniň başga işi ýokmy? Konsulstwaň başga işi ýokmy? Sen halkyň girip çykyşyny upravlat edip görmeýäňizmi watandaşlar Türkiýede kakoýty bir biznesmen kitçik magazininde satyp otyr o daşary ýurdun biletini. Türkmenistanyň bileti konsulsa alınmaly. Dernek meselesine gelsek, hani bir halk toplanışar, bir halk bir yere üýşer, o ýüzüni açmana gorkýanlar derneğe gelip gürrüň eder diýdik, welin ýok, ýalňyş bolup çykdy. Ol derneğe gelmediler, ýöne bir zada haýran galýan şu taýda bu haramzada diktator derneğe açdy, Türkmenistan ýardamlaşma dernegi. O derneğe welin muradaga iň az 300-400 adam bardy. Men videolaryny görüp otyrym. 300-400 adam bardy şu haramzadalaryň açan derneğine. Ýöne şo dernege nämçin baranyny bilen oklar. O derneğin manysyny bilen ok. Ine men aýtýan bilimsizdi. O dernek şo Türkmenistandan ýanky halky çüýkep alınýan, daşarda halkdan alınýan zalyotlary dokumentleşdirip almak üçin açyldy. Ine dernege barsaň bilet $850 diýe. O hazır pasoystva var, pasportum uzalçak diýsen bar dernege diýip uğratýar. Bar dernege. O dernekde de bahalar yazıklı diye doldurdu. Şu alyanca haram pullaryny, paralaryny dokumentalny edip almak üçin açylan yer bu vatandaşlar. Bularam düşünmän baryp, şu taýda gatnaşýarlar, iý biçýärler. O berence bir $10, $5 padarkasyna neme bolup, kaýyl bolup, gaýdy otyrlar, ne dernek gaty bowu, eýtdi, beýtdi. Häzir hem 2 sany mowut awtobus goýupdyr İstanbulyň 4 Levent diýen ýerinden derneğe gelýän adamlar üçin. Günde 4 reis avtobus gelýärmiş bärik derneğe. Ine bu halkan bolsam şoňa seretýär. Şonu edýär, hawary ýok, ertirki gün näme boljagyndan. Indi Türkmenistanyň içinde alanlary daşynda da indi dokumental edip wyzat galmagyň ýoluny tapdy bular. Bularam bolsam şolara berekella diýe, gaty gowy diýe. Çapak çalýa gol diýe. Ýöne hakykata aýtýan adama seretmeýäse we dogryň dostu bolmaýar diýe. Olama dogry. Yine bir zadan bandı bilemok bizim halk kaçan oyan ya, kaçan bu zatlara düşünye, etje, onam dine Allah bile. Diga alanlam yine görürsem rada. Ana doğru diyen zatlarını. Bolya düşünmeyen vatandaşlar var. Çemen öre bilen adat kayıtbayız. Gün derine var, mutlap söyleyen bayrak diyen. Yine görüşen yana adamlar, agentler yine barıp söyledi, şolu mutlap. O dernek tutuş Türkmenistan'ın konsuluk tarafından, Türkmenistan'ın emheme tarafından kurulan dernek. Yani hemçin men onu diyen sebebi konsolun işgärleri şunun içinde. Yine önkü emheme işgäri, Türkiýanyň emheme işgäri şonu yol başdy. Bundan beter näme tutnama gerek. Men diýjek bolýandaryň onu der. Ferit, egerde bir ýerde $100 kazanmaly bolsa da, şu adam satmak, Türkmenden öktesi ýokdur. Beyni halkta şeyle öktü der mi? Ýöne bir ýerde dastoyna şu $100 iýine berip, ýöne dastoyna şöyle jogap bermeli Türkmeniň bolmaly. Men şonu gatyň goýan, şol ýaly namasy, wyjdany, şol ýaly özüne, ýani hurmaty gaçdy Türkmeniň. Olam näçe? 30 ýyllar şu Türkmenler telewizora çykyp, mertebesini peterli, maskarasyny berip, ýani prezidentler halkyň gözüniň oğudyna aldy. Türkmenler bir ölüm bir ömür. Ol iksani sizce yoklar adamın önüne dağıldaşıp durmalar. Yüzüne aitmalı, ölüşen o zaman
aydıp bilmez şunu. Yine şurayalı aktivistler prezident, milyarder günne pullar oğlap yor. Siz uçordunuz yok. Neçe gaz alın, neçe nevd alın bir yılla ne satıldı, nira pullar geldi. Sizin haberiniz yok. Men size burada da edeyim. O sizin pullarınız. O sen her gul azatsız gul yalı işle yapıyorsun Amerika'da ya da Türkiye'de. Sen pullarını olsa günne oğlap yatıyorlar. Hanadalık. Ne şu adaletsizliğe karşı koşun. Hangi vicdan? Hangi namusun? Ne yapıp sen gul bol ölüp onu kondör saatten işlemeli. Yine senin baylığını Türkmenistan'ın prezidenti öz qardaşları bilen çekip oğurlap satıp milyarder oldu. Näme sebäpli? Näme onun gany gökmi? Ya o näme dogulunna muňa ýanky Saparmat Niyazov muňa näme dogulunna klima oýdumy? Ýok. Bu bizim siyasata goşulman şuryaly namatlygymyzyň netijesi. Men diýjek bolýan adym bizde häzir şans. Ya biz alyas, ya biz 30 ýyla gidýäs. Öňümizde täze diktator Serdar Berdimuhamedov. Men öňüne biznesmenleriň diýen zadyny aýtdym size. Men açyk diýdiler. Men inanmadym. İçine jaňadyp bagladym, dogry eken şu. 35%dan ýokary alýar. Gün aýdýar. Biznesmen seni içinde daşynda gün aýdýar. Ol gurlanam, ýanky beýlekler ýaly hobo, ine raswotlar we eýle gün aýdýar. Şu ýerde Türkmenistanda men 35% bersen gelýän bolmasa ýok bolşardy. O biz o Türkmenistanyň ýüzüni okady. Biznesmenler bütün dünya. Olur öldürüp bolan ama olaryň diýe Amerikada öz ýanky gruppa olur güýçlü biznesmen bolan öz ýoldaşlaryna diýe şuraya maskaraçylyk darýa. Onu dewlet maskara edýär. Onu şu haramdasyna maskara edýär. Men diýjek bolýan zadym şu gepleşikde ýene bir iksan atmaska seyretip geçeli Farhat. Ine aýdýarlar men görüşjekler, ýüzümi görkezjekler Türkiýede. Men gör ogly, ine men gör oglumy görjek bolsam, ine men Türkmenistana baraýyn, sen görürsiň men näme gör ogly. Bäde çykyşym etjekkä, ýüzmem görkezjekkä, men garaşan ine häzir barym. Ol bir akmaska. Siz bir näme diýsem, özüňiz sylan. Bize arlap bilmezsiniz, özüňiz sylan. Näme? Sen şördü Türkiýede hiç şart yok, emheme yok, iksan port konsul senden ortaya barsan. Şolardan gorkman, şolardan gorkup çıkış etdilen o. Yani protest koşulan o, yüzün görkezilen o. Türkmenistan'ın içinde 30 saniye hele bağışlan ayal maşkala, ine Levap'ta, Aşgabat'ta, Daşovuz'da, Mar'da çıkış edip hekimleri var, gidiş yerler. Şonça bolup bilmeýän sen atmaska tapýan. Ol atmaskan sen özüňe ýene. Bir sebäp inanamdy. Sen şurada görüşýän bolsaň, içinde de görüşýärsiň. İçinde sen emheme aslynda, içinde bir sistemaň aslynda sen galy bilermi? Ýok. Boljak dağda diýilmi? Ýene men häzir aýdym, men Wangada ýöne boljak dağda diýdim. Bir ýollar açar. Berdimuhamedov isleýär, islemez, milyarder, diktator tapady ýok, biz açar ýollar. Gataçar boldy. Siz giýerdiňiz içine. Imsimce, yani tavuk kötege giýýärler, imsimce açýanyn, imsim motlu bul garaş, haçan soýular ýaly. Şuraya gezersiň. 6 ay bolur. Onsoň şu bizim diýen häzir çykyşymyzy oturup analiz edersiň. Be. Ýaşap bolan o buýur. Şu ýerde bir iki ýolumuz bar. Ya turup görüşersiňiz, onu da görüp bolsaňyz ýüregiňizde hakyky duygu bolmaly, ýa-da pul jemlep, karda batıp, yine de gelirsiniz ikinci etap, yani ikinci sirkülasyon. Birine, yani birinci kuga barotda işlep kaydıp, içine girip, pulunu soğup tuturdunuz, inni ikinci bar oluyor. Siz neye çeledek şuraya aylıp göreceğim? İnni bes edin inni kelleriniz aylam. Men de Türkiye son kıyak baramda bir yadımda, bir yaş geldim. Özüne koğu seyrediyen tuğuleme. Berekella. Men yanında telefonu oluştu. Menin maskam ayırdım olayım. İmsim olayım. Tanandır da elbette. Avtobusun çıktı olayım.
bir gaçya wögül bilen çykaýdyk da men näbilen şurada çykjagym menem çykdym bir gaçya wögül bir gaçya şoň ýanyna video surata düşüremediler diýip ýanky ýanymda duranlar kellerini aýryp şöýden bir ýanky ýitäjek bole jadywy taýak bolsa şöýde birinji bilen pul berip şo jadywy taýak ulan şöýden isparitse boljak da olam ýok mejbur boldy çykdan molin bir gaçya özüm seridip özümü tunýan. Mene monster, mene bulun haklar. Görüşýän, bulun gaçýa. Ine şuraya bolýanyz bolýan wara. Näme diýen? Men sözüm tapamak bir düşündirmeli. Bolýar prezident idiot. Ýünesiz. Bir gerek ýaşaýan, bir dastoyna ýaşa. Dastoyna çöreği. Dastoyna işle. İşleme diýemok. İşle hakyň bolýanmasa ýok boldy. Türk boldun, Fransuz boldun, ýok boldy. Barym täze yer tapyň. Gözlen 10 gün kösen, 15 gün kösen, bir ay kösen, su bilen gara çöreği. Türkiýede ýene bir kafe bardan pulum ýok diýsen, berýäni nahar. Kösen, ýöne özüň bir statusyny düzet. Ol konsulsta baranyňda ýalwaryp taýdy. Utunç. Olar sizi hatam eden ok puluňyzy alyp taýdy. Ziyat gidile, sizi oýnap ýörer, sizin ılgap şol ýanky näme diýen? Bize bular adalatly ýol görkezýär. Kömek edýär. Muht. Konsullugyň bular süýüp, gyýgyryp, pullaryndan ýap zat berýär. Bular ondan meter bular hormat goýup, silap zat berýär. Meniň pikirimçe, häzirki türkmen halkyna adalatlyk gerek. Olaň ýalňyşlygy da, Farhat o seniň we meniň we aktivistleriň ýalňyşlygy. Ýa-da. Meniň pikirimçe, ol bir aklymyz çatanok şularyň bolup ýörüşine. Biz pikir etdik, bular diňe gorkýa. Ýok. Bular gorkanok. Bu vatandaşlarymyz gorkanok. Bular istýär şunu ýaşamagy. Bagtly durmuş durka. Ýöne tursaň bolupdyr. Ol nälazadan diktator bir adamlar, müň adam tursa gaçky diýär. Şo durka ne Türkmenistanyň içinde, ne Türkmenistanyň daşynda. Gaýratly ýok. Şoň janym ýa diýmek onu Türkmen halky ýitip gitmeli. Ay, menkä Gülýaly, oho, Gülýaly şuň. Hudaý saklasyn, ýeti sen üstüne başyna bar ýaşar. Öňden kowlap çykaryp gurarlar. Anandy. Gamçylarlar, inte kädir ine ýegenlerini gördüňiz äne. Ine ýegenlerini çagyryp ötüp barýar. Olar diňe şonu gördü. Ne medeniýet, ne terbiýe, ne bilim bar. Görürmi? Olar doguluny eýem şo döwlet şolaňky. Görürmi? Çağıranyň gamçylarlar. Häzir çağıranyny şu ýegenler alyp gidip doğrulap kanalat ýan bolsa, görürmi? Şoň çağıryp ötüp gelip otyr. Eýem 18 ýaşly Hajymyradyň talap ýör Aşgabatly. Hana Aşgabatly olanlar. Men Aşgabatly dönürsün. Hana o rayon gidişýärdi. Hana olar. Her rayonda bir gahrmanlar vardy. O gahrmanlar ölüp molanokdy. Polisler, milisiýalar okýady onlar. Hana olar. Hana halkyň içindäki ýanky stержень, fundament. Uruş bolsa bir türk biljekleri. Ýygyny adam akçekleri. Ýok. Diýmek bir ýitip gitmeli. Diýmek şu Türkmenistan döwleti paçalygy hakykatdan geçmeli. Sebäbi her kim öz egoist günülen. O şu öz egoistliğine da düşünene oýlaýan. Ay men günjadym, men ýaky öýüm Gülýaly garanda tanışma o ýerde bu ýerde tanışma düzdür. Paraxor polisan düşünek şoň. Paraxor emhemeşiňem düşünek şoň. Watan ellerine gidip dur. Ýani durun ýerin şeýle gidip dur. Ondan durmarsam şo ýerde sebäp o ýer ütke paçalyk. Türkmenistan уже şu basyan basyp durun ýerin, ýani iki aýakda durun ýeriň ýitip gidýär. Türkmenistandan paçalyk berdim Gürcistan ýa ýeni bir stan bolar. Başta Türkmenistan haklarlar. Men size aýdaýyn, Ferdim, her hili skemet görýär. Muň esas maksady Türkmenistan öňe kabinet ministri ogurlady. Prezident wezipany ogurlady 2006-njy ýylda 20 dekabrda. Ine şu ýyl mejlisiň ýolbaşçy wezipesini ogurlady. Ýa-ki pardon, halk geňeşi. Halk maslahatyň halk geňeşi. Indi muňa diňe döwlet aldy.
şu döwledem yerin, toprağın, halkı bilen yani şu döwlet ogurlasa toprak, yer, hova, halk, kanallar, köýler hemmeti bilen ogurlasa bolly. Biz şeýle çykyp etjek, bizi cenaze çekerler. Sebebi o parçalyk şu parçalyk geçmeýärken niýe dedin diýerler bize. Şol şeýle düşündürýär. Häzir onam etmek men size aýdyn. Men size variant bereyim. Ine şu variant şolun kelletini häzir. Gelecek ýygnakda 2 sany, gelecek halk geňeşiniň ýygnagyna 2 sany ýanky näme çykar da aýdar. Ay biz arkada latyp ýok, bu arkada. Bu bizim padşamyz. Ol Türkmenistana anarda dursun. Kiýifde diýip ýörler şeýle. Padşamyz latyp bolmaly. Olum kim? Halkyň adamlary. Siz onu padşa görýän bolsaňyz, siz konstitusiýa seretmän bolsaňyz, siz öz haklaryňyzy seretmän talap etmän bolsaňyz, padşanyň nökerleri, ýani konsullara öňüne emedik diýen bolsaňyz, onu size dogurdan padşalyk gerek, size padşa gerek. Padşa bolmasa siz diman bilmezsiniz. Siz günüňizi görüp bilen ama padşa bolmasa. Hakykatly. Onu diýmek ine Farhat bilen men we beýlek aktivistler biz akymyň arşyna gidýär. Am derýä beýlek ýanmasa biz tersine gidýär. Biz bir bolmajak zatlar etjek bolýar. Onda näme bar? Bütün dünýä şu tarapy gidýän bolsa, siz onu akymy ters tarapy gidýär. Ýani 10-njy asyra, 10-njy asyra. Onu diýmek Türkmenistanyň prezidenti Niýazow, Parhor Niýazowyň aýdyşaly Türkmenistanyň öz ýolu bar. Olum men ýolum, men padşalyk ýolum. Ine şul häzir geljek halkmazlyk adyna seredip dur. Häzir aktivistler sağ bolsun. Şu demokratiýa ugruna güreşýänler sağ bolsun. Agentler diýem. Şolar bar bolsa entek padşalyga geçmedi. Şularda dymaýsa padşalyga geçmedi men zat bilmedim. Men analitik ýanky ukyplygym şuňa çelli padwaýda etkenim ok. Zat bilmedim. Mesela görmedim. Padşalyk geçmem gatansa. Her vilayetden hekimler böküp durumdur. Yani yarlık yaşlılar saklan. Onun eline tekstlerde şöyle aynı ömüm padşa bilýän de bir afisany etmesek bolunok gaýrat edin diýsen böküp durýar. Sen onu böküp durmasa tuvalete goýarlar. Şol ýaly olur diýerler. 12-16 saatdan. Goýuran oklar hakykatdan bolsa şonaýdan soň goýberýär. Ýani telewiziony alyp dur saklaýar, tuvalete bak gelýär, ondan soň ýene bular gynýaly, ýene tiyete gelenini çykyş edip böküp aýdýar. Şo ýaly şonuň üstüne de izdiwaç edýärler. Ýöne olar öňkü epohyň adamlary olar hiç wagt azatda ýaşap görmedik. Russiýanyň nimetinde inni ýani bu iksany özüne parça diýeniň aşagyny. Azatlyk daşörde görüp gidip bir gün azatlykda ýaşap görmeli adamlar. Olar düşünen o azatlyk adam. Olar üçin azatlyk hökman parça bolmaly. Şo parçanyň ýygynak hem ýerlerini okşap durmaly. Başgalat bilen o. Bağışlan men şo diýen sözlerime ýöne hakykat o. Men onu ýani gaharym bilen ýani içimdäki ýani näerdaçlygym bilen ýani ýöne hakykat. Ine şunu häzir aýtdyrar. Lewatdan, Daşowuzdan, Mardan, Balkandan her ýerden 2-3 adam gıygyrar. Hemme turum parça diýse bir ondan bir beterek idiotu turum. Sese goýalyň şunu. Sese goýum ses berseler tamam. Sizin halkyň şo sesi ütketmäne hakyňyz ýok. Öňüm hakyňyz ýok. Boldy. Açyk garaşar, aktivistler böküp durar, o ýere barar, olar garşy görüşer, zat eder, allar, bütün döwleti, bütün dünýä döwletlerini allar. Ondan soň ýarymyr geçerem boly. Ýoşadan ay Türkmenistan näme demokratik döwlet ýöne biz ýene de halk maslahat ederde seredim. Ine padşamyz bar. Ýöne her konstitusiýamyzda padşalyk ýok. Şu padşalygy içine salaly, padşalyk salar. Padşa wezipesini salarlar. Ondan ýene mundan akyllanam diýer, ses bererler. Durma o adamlar. Bizde padşa ba ofitsialna, ýöne Türkmenistan demokratik döwlet. O bolmaýar ýa-da Arabistan. Padşa wa padşalyk bol.
Biz ütkötmesek o konstitusiyon ýa-ni nüanslar edip dur. Ýa-ni gapşyklar edip dur. Hökümet Türkmenistan padşalyk etmeli. Türkmenistan padşalygy diýip böküp çykar, onuň her welaýatyny ikadan böküp çykar, aňadan hekimler kontrolü tapýar bular. Ýip çeken ýaly. Böktürýär. Karar kabul edildi, bu tordy. Ondan sen Türkiye'de işler 14 saattan. Inni sen ödüğünü değil, prezidentin padşalygyny finansiýe edip başlayan. Inni. Sen çağalın şo ýerde bir günni ofitsialny gullar bolýar. Ofitsialny. Öň häzir neofitsialny gullar diýip bizi hasap edýän bolsa, ofitsialny. Olam hiç. Sen daşar ýurtda ofitsialny gul bolýar. Sen padşalyk geçdi döwlet, padşa ba. Sen Türkmenistan padşalygyň ýa-ni raýaty bolan, grażdan bolmaýan ýa. Raýaty. Grażdanlyk tamam bolýar. Onda da sana pasportlar çalışmalyar. Pasportlar çalışmana baranda ay ýok sen, ýa YouTube'da seni göräýdim öýdýän san raýatlyk ýok sebäbi. Indi padşa çöýdýär da ony. Häzir halk gutordy. Halk tamam. Ine padşa itlenok sen raýatlyk ýok bol şöwden diýse. Öýüň, çağılyň hemme atgaly gidersin. Gidersin bir Türkiýede bez dokument, raýatlyk ýok, nelegal. O ýerde bir gawap goýulur bir ýerde bomж bolup galýar. Şoň bilen ne bar? Gerekmi şu döwlet? Gerekmi şu durmuş? Gerekmi şu bar? Men şonu düşünürjek bolýan size. Maňa tapawut ýok. Anam. Tapawut bar конечно. Ýöne olur ýa size täzir edişi almaň täzir etmez. Şurada padşalyk bolsun. Prezident mundan metr ganhor milyarder bolsun, maňa tapawut ýok. Men gardaşlarym bir ýerini elläýse, şu ýere killet alyp gidýän çağırym. Men Türkiýede bul işlek gören adam näme? Men azat döwletde ýaşanan adam. Şoň üçin özüňiz silan. Goýun no bu ýa-ni mallarym öňüne bir geçe bolýar, geçe ýa-ni kuglaşyp öňe sürüp gidýär. Oturak ýere bar ýa. Biz ondan geçdik ha, o maskara boldy. Beýtmäli. Aktivistler diýip ine sürüň geçileri, ine aktivistler gidin ýerden. Giden o. Risk barmış. Risk ne risk? İçinde ayağın maşalı bak başladı. Hangi risk? Hangi şolu tutturur mu? Düşemi tutturur. Düşemi eden zadını var ha o yerde. Onu men polis olsam benim tuturdum. Düşemi yolun yani yolun kuruna maşin tertibine koyup движение takladı. Administratif narушение. Şunun için men bir daha da edeyim. Allah'dan başkalardan korkamak. Kalanan görürdükler. Hemmemizden Allah'ın senin menim prezidentim öğüne prezident deyip veren, padşa deyip veren zero. Hemmemizden. Bir gün yaşalı imanın çörümüz olmasın. Yani dostoyinsan olmasın. Men de şunu haş edeyim. Özümüzü bütün dünyada maskar etmeli. Türkiye'de üstümüzden gülüp hata eden oklar. Ne ayalı yazarları, ne öğülerleri. Türkmenistan'ın içinde sen Türkmenistan'a varan ok. Sen bir düşman yurdunu şpiyonyalı var ya. Seni izarlar, tutup, pulunu soyup, tağlap, yaşayan yerine üstüne milise gelip seni tağlap. Oho, sen niye mesela zahvat edenler de ömür böyle? Niye vardık? Türmede de sen zat diyen oklar ya, eyyem sen türmede, bunun başı yankı seni kıynap olan ok. Şu devlede eltirindi Türkmenistan. Şunu da oturuyoruz. Ya bize vatan öğrettiler. Biz yine bir metreden anlatını öğrenmiyoruz. Bize $100 versen vatana anladı dursun. Ne men satmalı olsa ait diyorlar. Şuraya alayım. Şunu men canım yani ya, hürmetli vatandaşlar. Atmaskalar yankı, men içinde uğraşıyor, zat edecek. Bir özünüz adamı. Bana can edip aitmam şunu. Sebebi men yağladım şundan. Günüp Farhad metodu ulanın protest koyup yüzün görkezmen Türkmenistan prezidenti yollar açtıp bir çıkışıp video yapın. Eğer men diyanım ne doğru olsa yapın şunu. Men o proteste gidip bir yal çıkış edin diyemem. Yöne bir yüzünüzü yapıp
bir muzika var, Türkmenistan'ın muzikası. Şol sözlerini yazdım. Türkmenistan'ın prezidenti Berdimuhamedov yollar aç. Türkmen diline, İngiliz diline, istendik dilde yazdım. Bir minut durun, şu adam seyredip okap biler yani. Boldu. Edim şonu. Häzir Türkmenistan'ın içinde halkı, Türkmenistan'ın daşına halkının gahman oldu. Hakiki. Yine şu olan yerde, German Lopatin. Burada, siz Türkiye'lik migrantları oyurmak için arranıdı gıynaman. Olur, gulçuluğa radi bolun doğumlarımız. Siz Türkmenistan'ın içinde halkı sesimizi eşitirecek bolun. Eğer şolar oyunsa, oyun uturur. Doğru diyen. Türkmenistan'ın içindeki adamı oynuyor. Yine men size gün hakikat edeyim. Men Türkmenistan'ın daşındaki adamlar için görüşüm. Türkmenistan'ın daşındaki aktivistler için görüşüm. Ve Türkmenistan'ın içindeki kıynap duran adamlar görüşüm. Yani benim fikrimce Türkmenistan'ın daşındaki adamın hükman ol adatlıkı, hükman köp yolları var. Nehil özünü aktarmak, nehil öz adatlığını almak, nehil dastoyna yaşamak. Köp yolları var. Yalnız düşünürdüm. 14-15 saattan işleyen. Oho! Karadağım 14-15 saattan işleyen. Şun 6 saatı yöne şu 6 saatlı işleyen pulunu iyi verende yöne şeyle zıngılık gibi atıyor. Anladan geliyor edip. Men havarım mı? Anladan geliyor edip yöne zıngılık gibi atıyor. Şolur maşgalağına yankı nime hükmünde giden ok ters gidiyor. Ters gidiyor. On bermenin o öz can sağlığını saklayanın o hep dedi yankı 3 gün işlep 1 gün perrif, yeni 3 gün işlep 1 gün perrif edenin o. Birinciden canın sağlığı, ikinciden açık duruş var. Üçüncüden öz azaatlığına, öz vatançılığına, öz vatanını şu zatlar durdurmak için bir hareket çağında edersin. Bir de yarı çıkıp protesta çık diyemiz o. Bir bilemek videolar paylaşırsın, yeni murat edersin, bir kellen iş edersin. Özüne bir ürünü yani YouTube görürsün, bir zat görürsün, kitap okarsın. Vaktin olur özüne. Sen hem adama, sen gul bol gelen o, doğulan o. Sen borcun yok, hemen başkalarını dine sen saklamalı. Oraya borç yok hiç. Doğru içindeki yadalar kıyın. Demek, şolun çölükleri var yeterlik. Demek, şunu globalini çözmeli. Dine bir yankı, şu çölük nakarı eşiklerini hem de adım verip oturmalı. Globalini çözmeli. Yine men gülleşen yol ötümün biri. Vekil varlardan biri diye. Burada men hazır şöyle mümkün koyunum var. Hazır yine atış işten 2000 oyunu değil barcak men Türkmenistan'da diye. Bir de böyle yani problemadan çıkacak bu görüşüp bu köp zatlardan galıp öz ıkbalımızı yani vaktlık bağımı çalışıp közün kömek edecek bu. Bunun öz mallarını ululup şol yerde yani daha düşünmeyen gezip men mümkün koyunum yok. Eğer ben pulundan kullan olsam, men şu işe koşulmam, şu biznesmeni gezerdim. Şunu çelli gezdim, baktı oldum. Şu politikaya yedim oğlum, üstüme tökmedim atyalar. Bir topa tökme çıra, yanlış çıra. Agentler, dine iyiydim men ölürecek olup, bana tökmedi atacak olup. Türkmenistan'ın prezidenti, her daha dedim şu Kurbanov devletini saklan deyip, hem agentler üstüme de çözdü. Neyme gerek bu zaten bana? Ya bir pul veriyem, ya Türkmen halkı veriyem, bizim esas zakatçılar. Bütün devletin tarihinde men dostlarımı almasam $370 aldık. Bütün şu eden akçalarımı bir yılda köp daha ettik. $370. Ona ana derneğe çıkıp koyuyorduk. Ne? Yadayla. Demek men diyecek olanlarım her bir noktada verdik biz. Ya biz beyle olmalı, ya biz beyle olmalı. Eğer siz beyle de kalacak olsanız o töhmet kanallarına oturup olar seyredip yani Hollywood kino teatrda çıkmaka şolar bilen güýmen wagtlaýynça oturjak bolan. Onu bize aýdym biz durdury. Mene özüm seýnýär. Näme gerek maňa bu zatda? Maňa gerek kel. Çemeni ýalyp men üstüme söýýär azat ýaly agentler. Näme maňa gerek? Men olar bilen gürleşmäge aňyda durdum. Ýanyna da durmaýan şol ýaly. Karanly adam ýaly. Özüňi seredim.
Siz eger de özüňi syýnamaýan bolsaňyz, men özüm syýnýan. Başa men öwünü aýdamok, kim ýerde hakym alýan? Kim bolaýsyn? Macron bolsa alýan. Türkmenistan prezidentine men diýişim ýaly tek adam diýip gören o. Diýjek bolan adam ya biz görüşýär, ya da biz durýar. O bize görüşüp bolýanken başlan. Söz. Biz gidip düşmanyň garşysynda gylçly görüşýär, sizem akıl. Beýle bolmaly. Onu bize de durun, bizem duruli. Onu biz 30 ýyllar şunu ýykmaly bolsak, onu biz başga strategiýany alar. Bizim strategiýamyz häzir gysga wagtda şunu aýryp demokratiýa bolmak. Eger de strategiýasy taýýar däl bolsaňyz, o sizin günäňiz ýok, o bizim günämiz. Biz size nadejda saldyk, biz size ýa-ni köp arzuwlar goýduk, biz size ynandyk, onu bizde günä. Onu biz şunu etmeli. Ine men şoň üçin şykşymda siziň bilen gürleşip bolýan, bize aýdyň biz näme etmeli? Biz görüşi dowam etmelimi? Ya da biz sidyal çekilip, azajyk haçan da wagtymyz bolsa YouTube'a çykyp, ýa-ni aýdyp, öz işlerimiz bilen bolmaly, ine Farhat görgüli ýaňy öwrenli. Maşgalatyna wagt bermeýän, maşgalatyny saklaman, ýetiden akşama çeli görüşýär. Näme o bu zatlar? Ya diňe şoňa gerekmi watan? Ya diňe bize gerekmi watan? Ya watan siziňki näme? Ya siz boyun alamadyňmy watan biziňki näme? Aýdym şonu bize. Ýalyň bizi ağlamaň, biz wagtymy ýitirmäli. Men borjum ýok, günne çykyş etmäne. Men borjum ýok, Kiýewe gitmäne, borjum ýok, ol Houstona gitmäne, Washingtona gitmäne, New Yorka gitmäne, Turkiýa, Ryska gidip şöyle görüşmäne. OBS'ye gidip çykyş edip şöyle adamlar bilen ýa-ni basyş edip görüşmäne. Men borjum ýok. Siz gerekkä bolsa, siz bizim zakatçyklaryny. Siz üçin edilýär bu zatlar. Size şu gerekkä bolsa, biz ýok däl. Aydın mı? Komentarida yazın. Yine şu zatlary. Bağışlan men reska diýmeli boldum. Ýöne şu diýmedem anyklaşmaýar. Biz anyklaşmaly. Egerde anyklaşmasak, men sizi hiç wagt alajak gel, öňünden amaýjak. Şu ýaly ýagdaý, ine şu ýaly. Men dünýä garaşym şol hereket edişim şol. Şu ýaly hereket edýän. Açyk, prozraçny. O geldikerizm ýaly gizlin etmeli hemme. Gizlin etmeli zatlar we açyk aýtmaly zatlar. Açyk aýtmaly zatlar biz açyk aýdýar. Kim bolaýar? Halk bolsun, prezident bolsun, ine Farhat bolsun. Farhat maňa diýen, men Farhada diýen. Gönden göni. Başgaça ýol ýok. Farhat ine şu meselede ine adamlar aýdýar, men Türkmenistana barjak, öýde görüşjek bäri. Yüzümü köjek gel. Hiç kim bilmesin. Men şöyle barsam görürsünüz Murada. Ne şu ýal diýen oglunlara belkem dogurdurum etjekdirim. Ýöne men fikrimçe 100%'dan 5% eder galany diňe atmaskym kalýan. Täze bir atmaska, kön atmaska ýöne şol atmaskany ulanyp şolar ýa öňe çykan o. Men şeýle pikir edýän, mümkin men näde dogry pikir edýänler, näme pikir edýänler? Siz Türkiýede. Yo, sizin pikiriňiz dogry. Köp sayt ya biz yüzümüzü açamız yok. Biz arkada durýar, biz ATS. O zatlar yalan emmesen. Men özüm başta şeyler. Murada havarınız var. Geçen yıl ben size can edende gürleşemde diýdim. Murada men yüzümü açacakda, men Türkmenistan içine varıp görüşecekdik. Men özüm vatandaşlar şoň ýaldım başta. Soň oturup gördüm belin hakykatdan ham bir demokratiýanyň, erkinligiň, azatlygyň bir bar ýerinde adam çıkıp içindekini aýdyp bilmejek bolsaň, özüme diýin de özüň şahsy demokratiýany gazanyp bilmediği adam hiç kaçan Türkmenistana barıp çykyş edip bilmeýär. Hiç kaçan. Sen muňa aýdyň misallar hem köp. Ana şu Ömrüzak Umarkuliýew gitdi, Murada habaryňyz bardyr. Berde konsulstwan haramzadalary aldyp ýol bilen alyp gitdiler muny. Şo giden wagty ne bir samolyotda Ömrüzakyň özü gitdimi ýekece? Ýok, bir özü giden o. 290 adam gitti bir samolyotda. Şonuň hem iň azy 150 adamam Ömrüzak şo taýyp bar bir zat olsa biz gyýgyryp çykarys aeroportyň içinde diýen adamlar. Hani ady çykýarmy şolar?
Yekejesinin adı çıkýarmyş, aeroportda baryp düşen soň Ömürzagyň elinden aruşny götürilenden soň hemmesem gönü duran yerinde yok bolup gitdiler. Hemmesem gitjek, ana etjek, ana ýarjak, ana beýtjek diýenler. O zatlar ýalan zat. Soňra biziň halkymyzda şeýle bir karakter bar eken, soň oturup men düşünýän-de şo diktator ýa-ni stomatolog Berdimuhammedow haramzada şeýdip çüýkep, kösep ýörenmeli. Şonu görmek üçin ılgaşýarlar. Woy, prezident gelipdir diýip de aňyrda Türkmenistanda da bärigem gelsen tek ýakynda görersiňiz. Şeýdip bir höwes edýärler, özüni kösep, şeýdip kyngyna goýup beren adamy we şonuň eden etdiligini aýdyp hakykaty, aýdyn geljegi, gowy ýurdy döretjek bolup şu halk ayağa galsa diýip ala edip beren aktivistleri gören wagtam gorkup gaçýarlar. Ýöne köseýän adamy görmek üçin bir hili höwes edýärler. Aşmat İstanbul'a da gelýär welin. İstanbul'a gelýän prezident görüşjekmiş, halk bilen diýsin 1 milyon türkmen çykmasa nämeke. Hemmesi ılgap çykýar ýanyna, barýarlar şonu. Soň ýanky diýjek bolýanym Türkmenistanyň içinde halk azajygam bir 1%den bolsa biraz şygyrdy bolup başlady. Ýöne biziň halkymyz özüniň hak hukugyny, özüniň bir etmeli hereketini bilen ok. Diýmeli sözüni bilen ok. Men потому что bu zat Türkmenistanda başymdan geçti. Şurada gysgaçyk aýdyp beren size. Näle başymdan geçti? Men şu 2011-nji, 2012-nji ýyllarda men Omat Üniversitetinde okap beren wagtym kanikula gelipdim Türkmenistana öýe. Non giýjede saat 1-mi 2-mi men maşynly gelýän. Ay bir dostlaryň ýanyndan gelýän, owaň içinde gaý saklaýar meni. Özüm 3-4 sany gaý işnik. Özüm nädip saklaýar, gözüme fanar tutup saklaýar. Menem dik üstüne sürdüm maşyny. Sen gözüm gören okda fanar tutandan soň. Dik üstüne sürdüm, gaçyp ýetişdiler. Soň sakladylar, üçsem ılgaşyp geldiler. Ýankylar gelip kakput men adam öldüren ýaly, bir zat eden ýaly hereket edip başladılar da. Menem bulara sonra verip başladım. Sen dedim giýje gözüme fanar tutmana hakyň barmy dedim. Men az dedim girip gitdim da bir ýawyň içine bir zat oldum da jogap berbilýärmi dedim. Yok dedi. Sen üstünde atyrjatylyň ama yok dedim. Bula 2 dedim. Elindäki taýagyň ama atyrjatylyny däl dedim. Bula 3 dedim. Kelläňde fraşkaňam yok dedim. 3-nji, 4-njiden dedim sen bana dedim daklat etmeli kimligiňi dedim. Udastreniýany görkezmeli men nerden bilen sen Kitayski forma alıp gelip pul işlemek için durmun dedim. 5-njiden sen duran wagty 3 tarapynda znak bolmaly dedim. 6-njydan dedim han dedim sen şu lowa goýuldyňmy ýokmy dedim. Hakykatdanam dedim. Ýanky berdim belin 3 sany gaýyşnik men elimde şomat bolmasa şu samsyklar düşünse prawada ýok şomat. Dak mendem ýok. Şey dedim ben 3sem uklawaty ýanky gaýyşnikler. Indem dedim Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça normal dedim. Raýat dedim 3 san 4 sany kanuny bozsa dedim näme etýärler işinden çykarýarlar dogrymy dedim. Dogry dedi. Sen dedim baýen dedim. Sen forma giýdin dedim. Sen 6 san naruşan etdiň dedim. Indi sen näme etmelimen dedim. Ýör indi gidelim nire gitmeli bolsa dedim. Ýanky gaýyşnikler owadan çykyp bir gaçýarlar. 3 adam bolup. İçimden özüme aýtýan, birazjyk hakyny talap etsen nemeden ok şo hatda ýolda gaýylaram etmeli hereketini edibilen ok halk şoňa düşünüp bilen ok entegem şolardanam gorkup pul berýärler, popyesnikleram gorkýarlar, başgasyndanam hatda käbir etrap häkimleram näme edip ýörenini bilen ok özü. Şu etmeli wezipesini bilen oksa, bilim ýok, ilim ýoksa olar küçlep oýnap geldi emmesem çapak çalıp arkada şohrada aýdyp geldi, näme etmelisini bilen ok. Biziň halkymyz bolsam näme diýe biz baryp Türkmenistanyň içinde diýe ýüzümüzi açyp çykyş etjek, şoň üçin bärde ýüzümüz ýakyp diýe. Sen nädip o taýda diktatura sistemaň elindäki komitetler, mehemeler, häkimiň başlygyň şoň elinde gow edip saklap dur, şol buyursa şol tuvalede var diýse bağışlan tuvalede var ya barma diýse 3 gün tuvalede de bar bilen okşo ýaşullar. Şo wezipede oturanlar. Şolary şeýdip saklap oturan adamyň ýanky bolýan ýurdunda Türkmenistanda sen baryp çykyş etjek bolýan. Nerden çykyş edýän sen baryp Türkmenistanda? Nädip çykyş edýän? Şo galstuğunda oturan elinde 200-300 müňlep adama başlyklyk edip oturan adamlar gorkusundan tuvalede bar bilen ok senen baryp çykyş edýän bärden Türkiýeden baryp. Ol prosti
Näme diye bakanajygym, bäbejigim diýen türkmende bir nakly bar. Edil şoň ýaly ol näme etsin aktivistler çyksyn, owa şular bir zat başarsa bizem şularyň arkasyndan, şalyň arkasyndan kürmek suw içýär diýer. Bizem bararys şeýdip boldy. Sebäbi biziň halkymyz taýara öwrenişen halk. Sapar Murat Niýazow hemme zady bol edip berdi, künjara berdi, ýağ berdi, hemme zady mult edip berdi. Boldy. Şo bilenem söz azatlygyny aldy elinden. Bulam geldi, bulam hazır gow edip gymyryp saklap otyr. Oglam yerine geçen wagty näme etýär? Ýollar açýar, studentden pulunu geçirýär, çöreklerini oçurun aýrýar, banklarda bir ýyl olan, bir ýyl reklama, dollary goýan bolýar, banklarda atkryty. Boldy. Bu halkam ohoyna etdi berekella diye ikinci arkadaş Şöhret. Soňa Murad agyň diýişi alyp patşalyga öwrilip gidýär. Boldy. Bu bärdäki ýüzüni açjak diýenler şoňa garaşyp oturýar. Şoňa garaşyp otur. Başga iş sarada da. Men diýjeklerim şuňa ýalsa aýda otursaň Murad aga Akbes Aparazizden hoş geldiňiz başdan. Sağ ol. Nemedi ben bilmedim. Bizim halkımız salam Murat Berkat. Aýda otursaň sözken 30 ýyl gürrüň etmeli bu zatlar hakynda. Men diýjeklerim şular ýaly. Bolýa, sağ bol Farhat. Akbes Aparaz, salamu aleykum. Ine biz ýaşlar bol. Häzir başdan men birinji gerek efirde söýmegem boldum. Enni hawada. Zanyanın tanrısına karar diýär Türkmen. Türkmen söýleriniň ýanky söýler köp bolmasaň söýmeli boldum başdan. Hormatly watandaşlar, ýene bir başlama sorýan. Ine Akbes Aparaza berildi söz. Akbes Aparaza. Bizim temamız, şuňky temamız ine Türkiýede bizim watandaşlarymız Murad aga ine men wagtym ýok, men 14 sagat işleýän, ýa-da ölüp gelýän, görüşmäni, siýasata goşmany wagtym ýok diýdi. Men ýalňyza çykyşymda düşündirdim. Sen näçip 14 sagat işleýän? Sen şunu ýa-ni hepdede 2 gün boşalp bilýän. Bir gün näde 2 gün. Mesela üçin boşun at bilýän. Birinji, ikinji gün işledi, üçüncü gün diýinjan, 4-nji, 5-nji gün, 6-njy gün işledi, bazı gün diýinjan. Şol 2 günne sen azajyk görüşüňe ýanky siýasatyňa goşularsyň, YouTube'da öwrenirsiň, kitap okarsyň, öz bedenini ýa-ni berja edersiň. Bizim videolarymyzy paýlaşarsyň, öz watanyň üçin, azatlygyň üçin görüşersiň. Şu ýaly bütün ömrüň 14 sagatdan işlemedi, ýaly mümkinçilik döredörsiň özüňe. Näçip şu zatlary edemok, näçip hökman 14 sagat işlemedi. Näçip sen Türkmenistandan Türkiýe gelende sen ýawançy gaçak, näçip Siriýadan gelenler gaçak däl, hormatlanýan adamlar. Ine şu zatlary biz halkymda düşündirdik. Men şoňa atmaska diýen, atmaska diýmek. Seredim. Baştan sormalyk. Murat Hydyrov ýene beýlekleriň tomoşa hökmünde gidip görýärler, ýa-ni perdaçalaryny, ýa-ni çykyşlaryny oturup teýär, olar agşam gelýär, suwa düşýär, kösenliler, doğrudan kösenliler günüň dowamında. Indi bular bir açyk öz nastroýanyny galdyrmak üçin Hollywood kinolara görüp tuturdylar. Indi teýäresi ýok inte. Hökman bir zat etmeli. Tomoşa hökmünde görýärler, tomoşa hökmünde, tomoşan ýa tomoşa ýa çykyşlary we göwünden hoş edýärler. Şu günü bitti, görüň ýok. Ýöne olaň ýa geljek günler bitmedi. Geljek günler hem kyn. Şoň ýa hiç hili perspektiwasy ýok. Bizim görüşüp dur şu wagty, bizim görüşüp öňüňe diýär. Bular da şo zatlar gerekkä. Bizim bir derek wagtymy sarf edýär, bir derek ýa pullaryny sarf edýär, bir derek güýmek diýär, bir derek şu zatlar edýär. Mümkin Türkmen halkyna watan gerekdir. Mümkin Türkmen halkyna gurçuluk gerekdir. Mümkin Türkmen halkynyň arzuw bir paça tapyp, şoň aýagyna ýykylyp, hem ýerlerini ogşa günni görmekdir. Mümkin şodur. Şonu düşünmäňse, şu ýa meseleleri serdik geçdik. Sen näme pikir edýäň şu wagtda? Eni bir doğrusunu aýtsam, salam gadyrly ýyleşler salamdan başlaýyn, ýa-ni salam berdim. Sebäbi salamda ýaş kiçi, ýaş ully zat ýok. Kim köpçüligiň oturan ýerine gelse, ilki bilen şol salam berip gelýär. Şu goýan meseleňi, problemany ýaman düýpli mesele. Murad aga, biz
näler görüşjek bolin wagtymyz ýok. Biz her günü 12-14 saat işleýäs. Şoň üçin bizim öz azatlygymyz üçin azatlygymyz uğruna görüşmäge wagtymyz ýok diýen adamlar dogrudur. Ol dogrusyny aýdýandyr. Olar dogrudan şu orta asyr gullary ýaly Türkiýede, Orsiýetde de şoň ýaly. Başga ýerlere öýtmä. Orsiýetde de şolar ýaly bilbekip türkmenler ýa-da orta asyr gullarynyň derejesinde şolaryň hukuklaryň şolaryňça ýa bar ýa ýok işleýär. Onun ýöne ştada bir düşünmeli zat da bir köp halklaryň başyndan geçen zat. Şol şeýdip adamlary, grajdanlary, näde raýatlar diýdirýärler-de. Ýa-da raýat diýmek näde dogry, raýat bolanyny bir diňe bir padşah, ýani men raýat bolup bilýär. Türkmenistanda raýat ýok. Edil häzirlikçe grajdanlar bar. Adamlar, siz grajdanlar, siz Türkmenistan Respublikasynyň grajdanlary. Egerde häzir muradyň aýdyşy ýaly, sizin öz ykbalyňyzda bir perwaýlygyňyzdan peýdalanyp ýurtda padşahlyk elan edilse, ola ýa de facto padşahlyk Türkmenistan. De jure egerde padşahlyk diýip elan edilse, şondan soň size raýat diýmek bolýar, size raýat bolýar. Ýöne häzirlikçe Hudaýa şükür, de jure, ýani hukuk kanunlaryna göre siz grajdanlar. Şoň üçin özüňiziň grajdanlygyny erkin bir respublikaň ýaşaýjylardan ýadynda saklanan haýyşym. Ýani ýene ýanky mesela dolanyp gelsek, egerde adam şol işleýän wagtynda edil muradyň aýdyşy ýaly öz şo hukuksyz iş wagtynyň nimetini sagatyny adaldyp şoň belli bir bölegini adatly urunnaky öz hukuklary urunnaky göreşe sarp etmese ömür boyu şeýle bulwaryp geçer. Gulçulukdan çykmak üçin hökman şol öz wagtyndan bilmedim 25%-ni mi, ya 30%-ni mi, ya 3'den birini, ya 4'den birini her gün öz adatlygyň urunnaky göreşe bağışlamak, şoňa sarp etmeli. Eger şeýtseňiz, kim bilýär ýene bir 2 ýyldan, 1 ýyldan köpçülik näçe köprak adam goşulsa, siz ondan 12-14 saat däl 8 saat işläp, şu wagt gadanýanyňyzdan 10 esse köp gadan bilersiňiz. Şu azatlygyny türkmenliň elinden alan Niýazow boldy. Ol men mut gaz berjek öz halkyma, mut tok berjek, mut suw berjek diýip allap türkmeniň elinden ne Ferhadyň ýanky aýdyşy ýaly 90-njy ýyllarda azatlygyny, söz azatlygyny, ýakly rajdan azatlyklaryny aldy elinden. Alın size mut gaz, mut suw, mut tok diýip. Ýene-de mut duz naharny da atar ýaly. Ölseňiz hem mut kepen diýip, ölbilseňiz bolýar diýip. Şeýdip halkyň elinden azatlygyny aldy. Azatlygyny gidiren halk bolsa hemme zady ýitirýär. Bir danan aýdan zady bar. Diňe diýe özüniň rahatlygy hem bir döwüm çörek üçin öz rajdan azatlyklarynyň el çeken adamlar diýe ne çörege nasipdir, ne de azatlyga diýe. Bizim halkymyň başyndan ana şol danan aýdan agyr günleri indi. Hasanna berdim Muhammed geläge diýen soň jüzüne girýän pul şol pul adally diýip şol ad görüp şonu şol Niýazowyň girden mutluklaryny, ol mutluklarym ol mut zatdyňa bir goşadyrmaň için ol mut zat ýok ahir biçerde dünýäde mut zat ýok. Onu biziň ata-babalarymyz mut buhurda ýok diýip kadim wagtda aýdyp bilipdirler. Şol mutluklaryndan berdim Muhammedow, Şadan Hramow ýaşylar gepledäň ýydan aldylar bolyn. Ine şo taýda hemme zat gutordy. Mut gaz tok suwam gutordy. Azatlygym eýen öň elinden alynan hemme zat berçinlenen daşy gawalan halkyň hiç zat ýok. Ýurtda ýekece erkin gazetem ýok, jurnalam ýok, telewizion kanalam ýok, erkin radioda ýok. Netijede türkmenler iki toýdan galan şagala ýürürler. Yani ne azatlyk bar göreşeýin diýip öz hukuk üçin. Ne de inniyorum ki hamana mutlaklar var. Ine her halkyň düşünýärdi. Bu ýagdaýda da inni Ýanky Murat men sen aýdýanlaryna batyp ol düşünýär. Bir görüşjek
İp yazıyalarda şeyler mi? Biz görüşsök, neler görüşsök? İyi biz görüşmüyoruz mi? Biz batır, yaman, güçlüm, batırım, yönü arman, wagtymyz yok. Biz giyce bunu işleyip maşgallarımızı eklemek için. Inni häzir doğrudanam o ananmalyk mümkün yani işleýärler. Näme üçin? Erkin adam her gün 8 saat işleýär. Sen gul bolsaň 10 mi işlersin? 14 mi işlersin? 18 mi işlersin? Sen şoň pikirini et. Sen gulun zähmetini bütün ömrün gul bolup geçecekmi? Ya da azatlygyň üçin görüşüp bir belli bir ýyldan soň öz azatlygyna eýe bolup adam ýaly öz öýüňden çağıjyklan, maşgalan arasynda yatyp durup, öz öýüňden, öz watanyňdan öýrüp azat erkin adam ýaly ýaşajakmy? Haýsyny saýlasaňyz gadyrly illeşler şolan bolar. Sebäbi diňe Murat Gurban ýa-da Perhat ýa-da Welsapar ýa ýene bir 10, 20, 30, 40 ýa 50 tane adam sizi azatlyga çykaryp bilmek. Bizim bu edýän işlemimiz can durmazlykdan, sizin ýagdaýyňyzda ýüregi gıýylmakdan edilýän işler. Biz eýem görüşüp men 7 ýyl ýurdun içinde açyk görüşüp, iň soňky deminde ýurtdan çykan adam. Nemine ýene de janym durman, öz günüm düzelse de ýene de şu halkym gününi düzeltjek bolup çykyş edýän rejimiň edýän erbet gabahat işlerini jemläp, faktlary alıp ýuwnap, gyzylyň gyrnysy ýaly bir-birden toplap şonu makala ýazýan, çykyş edýän. Men şundan hiç ýyly edil Muradyň aýdyşy ýaly men hiç bir bähmidim ýok şu işte. Tersine men şu görüşü goýsam, onda men häzir kimden belki 2-3 esde gowy gazanç ederim. Has gowy ýaşarym. Ýöne men belki de şu bütün ömrüm alan bilimim, düşünjem, halkymyň maňa siňdiren söýgüsi ýadyndan çykarma. Hut türkmen halkynyň maňa siňdiren söýgüsi, maňa beren mehri meni görüşmäge itekleýär. Öz halkymyň geljegi üçin, bagty üçin görüşmäge itekleýär. Başga hili bolan bolsa-da, men öz halkymy gowy görmedik bolsam, halkam meni öz watyna gowy görmedik bolsa, men görüşesim gelmedi. Ýöne köp sag bolun. Maňa hormat, syýla, bilim beren adamlar. Men mektep mugallimler. Men halkym, men ilim günüm, toprağım. Men sizden ayrı hiç bir ykbalym ýok. Şoň üçin men öz toprağım üçin, öz halkym üçin görüşýän. Häzirki wagtda maňa da, Murada da, ýa Perhat ýaly indi görüşe ymykly goşulan hem sowgatly görüş alyp barýan adamlara wagt bilen görüşjek bolýan ýöne wagtymyz ýok. İşlemeli bolýan adamlara da. Ya da ýok biz häzir ýüzümüzi açyp bilemdik, biz ýurda baryp şo taýda onuň ýüzümüzi açyp görüşür diýen adamlara da. Menem edil Perhat ýaly Murat ýaly jogap beresim gelýär. Görüşjek adam islenlik ýagdaýda görüşýär. Ýurdun içinde de bolsa görüşýär, taşynda da bolsa görüşýär, ajam bolsa görüşýär, dokon bolsa görüşýär. Emma aç bolsa men aç diýip zeýlenip yüzüne 5 köp düşünne de Muradyň aýdyşy ýaly Hollywood'un kinolaryna güýmenýän ýa-da bolmasa şamaşaýyrdy, diňe pul üçin ýa bolmasa bir öýdi pul adammak ýa-da bir ýöne bir hapa şahsiýetini ýuwmak üçin YouTube'da çykyş edýän adamlaryň kanalyna girip şolara san bolýan adamlar şu edýän işlerinden çekilse ýaşaýar. Sebäbi siz hem öz aýaňyzdan, hem öz maşgalaňyzyň aýagyndan, hem ýurdun aýagyndan palturýan. Yalançylaň gepine gitmeň. Bisogat adamlary gollamaňyzy, şolaryň kanalyna girip san bolup şolara gazanç bolmaňyzy bes edin. Siz umumy görüşiň aýagyndan aslyşýaňyz, şu bisogatlyga ýürürseňiz. Indi men şu meselede Murat sen aýdýanyň gollaýan, men pikirimçe bize halk bilen şeýle dogry durup ýa-da türkmenler aýtmyşlaryň egri oturup dogry gürleşmek wagty geldi. Bizimni halkdan öz çekýän jebrimizden gizlemeliler. Bir şu görüşe goşulyp bizim iýanymyz indi
men kendini 30 yıldan geçip gitti. Dine üstümüze töhmet atılya, öň şol rejim atýan bolsa, hanny şol rejimin gany bir dowam bolan daşaryklarda hem imkeme bilen gatnaşykda garynja gatnawyny alyp barýan öňkü wezipeli işgärler hem şolaň yallaklary şolaň farkyndysyny iýip şolardan 150 ya 200 dolar alyp bizim üstümüze töhmet atýan adamlaryň töhmetini bir çekmeli bolýar. Nämen hatyrasyn? Nämen hatyrasyn? Eger ömür boyu şu Türkmen galmajak bolsa, Türkmen öz azatlygy üçin göreşmejek bolsa, göreşmen goyun ýaly, mal ýaly ýitip gitjek bolsa, onu bizim bu çekýän jebrimizin netijesi bolarmy? İruwiç bolarmy? Men 10 sany ömrüm bolsa, şo 10-syny Türkmene bagışlarym. Egerde İruwiç ýene 100 ýyldan Türkmen şu silkinip galjany bilsem Türkmen, onu men ekonomam. Ýöne hiç wagt galman, ýitip gitjek bolsa. Onu ne etmeli? Gelin şu arada pikir edelim. Biz nämen ýalňyş edýäs adamlar? Näme üçin köpçülik bizim sözümüze ulak basan? Näme üçin şonuň bir 10%, 5% adamyň ulak basýanyny biz bilýäs? Gelip dur bize hatlar, tasdiklamalar gelip dur. Emma şu görüşüm uğra barmak üçin Türkmenistan'na faşistik rejim yıkılmak üçin iň adamdan bir Türkmenin ýagdaýyna bir 25% halkın ayağa almalı. Hemmesi däl, 100% hiç adam kalmıyor. Iň ösen ýurtlarda siýasatydan aktiv diye 5-10% adam ýurdun ykbalyny çözýär diýär döwletin. Emma bizim ýagdaýymyzda şol bir 25% şeýle gerek diýip men hasap edýär. Şu 4 adamdan biri ayağa kalsa da yeterlik bolýar. Gelin şonu näme dip galanmaly? Şo arada bize ýazyn. Biz nämeleri ýalňyş edýäs? Biz näme ýene düzeltmeli? Näme zatlarda biz öz işimizde düzeltmeli? Ana men şunu berjek soram şo. Sag ol Murat, söýlerim üçin. Oýa, sag ol. Men häzir gysga 2 soru bar, şoňa jogap bereýin. Ýalňyja bir ýaly Murat, sen 100 dolara adam hemme halk inimen satýar diýip biz umumlaşdyrýas. Elbetde Türkmen halkynyň içinde gowy, hakyky wyjdanly gowy adamlar bar. Biz olar bilen işläpýärys. Bar. Ýöne gata. Şo bizi ýa-ni hiç ýa-ni köşüşdiren gata. Galanlar niýede? Näçe bolar boşlanoklar? Hökümet uğrata proteste çykmaly diýen zat ýok. Video paylaş, kommentary ýaz. Öz garyndaşlarynyň argatnaşyk takla. Ýanyndaky adamlar bilen gürleş. Olar bilen ýa-ni siýasaty gürleşde olara öz pikirini aýdyp, ýa-ni hakykat tapjak bol. Ýollar köp. Hiç zat etmän ýa-ni tomoşa kanallarını yerip, tomoşany görüp, ýene de ýatýarlar. Men Türkiýede bir 2 sany tanış adamyň öýüne bardym da. Bir müň ýarym alýar diýdi. Müň ýarym alýar. İşlär. Öz ýa-ni hatalyny işlär da. 12-14 saat işlär, gelýär, sport ýapýar da ýatýar. Ol dünýä, şu planeta, Türkmenistanyň işi ýok. Beýlekisi 400 dolar aylyk alýar. Şonu şu 500 etjek bolup, şu patron bilen ýa-ni şoň ugruna. Bular watan, ýa-ni başga zat bilen hiç işleri ýok. Mümkin dogrudur. Mümkin. Ömrüne buraya galanıp görünüp, şuraya gelip Türkiýede dokument bar ýok, onu seýler. Pul bolsa bolur, şunu. Ol pozisiýamyzda çalışmaly. Meň pikirimçe ol ýalňyş pozisiýa. İşlemeli, gazanmaly hökman. Ýöne watana, azatlyga, adalatlyga kömek etmeli. Öz dogry anlaşmada, öz watandaşymyza kömek etmeli. Her kim kiçi ýardym etmeli. Şol edilmeýän soň biz şunu geldik. Bu zatlary akıl tapara gowy düşündükleri men bir düşündürmem dogry bilemok. 16 ýyl türkmençe öwrenmän soň inni başladym men öwrenmän türkmençe. Sözlük zapasym köp ýok. Şoň üçin sade dille düşünürýär. Ýene bir soru boldy, şöyle waýenlara ýülenmeli, mümkin şo ýerde namysly adamlar galandyr. Dogry düşünün. Haçan sistema daýrlananda diňe ýa-ni halkyň tarapy daýrlanýar. Hemmesi daýrlandy. Waýenlaram, doktorlaram, polislerim, MHM'de, prezidentskada oturumlarım hemmesi halk durşuna.
Şoň üçin eger halkyň içinde bolmasa, waýenlaryň içinde gözlemek ýalňyşa. Hökman badyr ýerde bir kysany ýöne möçür şeýler al, olu daýanyp bolmaýar. Yine bir soru var, yine Gözel Muradowa diye bize demokrasiya gerekken, bize kanun gerek. Akıl para. Siz şu düşüncesini, şu Gözel Muradowa'nın düşüncesini bir düşündükler hemen öz pikirini aytsaňyz. İki söz böyle iki söz aytyp berin. Hormatly ýyldaşymyz Gözel Muradowa. Demokrasiya diýmenin özü kanun boýunça ýaşaýan döwlet diýmek. Egerde demokrasiya, ýani erkin saýlawlar, denk hukuk saýlawlar, hökümetin ähli nemelerine, şahalaryna, onuň söz azatlygy, hemem şu ykdysady azatlyklar, syýasy azatlyklar bolmasa ýurtda, onu nähile kanun gazanjak. Şu demokrasiya diýmenin özü şu kanun, şu siziň diýäňiz, ýa-da şonu türkmençeden türkmençe terjime etsem şu siziň diýýändiňiz. Onu bize kanun gerek däl, kanun gerek diýäňiz. Demokrasiya diýmenin özü, demokratik döwlet, hukuk döwleti diýmenin özü şu kanun boýunça ýaşaýan döwlet diýmek. Ana bu tordy. Hatta doğru diýdiňiz, benim şoýa pikir edýän adamlar şu demokrasiya bilen kanunyň tapaly neden noktada. Doğru aýtyp geçdiňiz, ýene demokrasiýanyň şertleri kanun birinji orada kanunyň işlemegi. Türkmenistanda kanunlar bar, ýöne şol işlenok. Olar näçe işlenok? Men öňüm aýtyp gelýän iki ýüzlü siýasat. İki realnost, ýani iki sany ýagdaý. Biri bütün dünýä üçin gözlerini baglamak üçin, ikincisine real ýagdaý, ýani agyr ýagdaý. Şu agyr ýagdaý, şu kartinka edip, ýani paçtowy kartinka edip gidýärler-de hakykaty, ýani aýryp Türkmenistan hakyky betbaçylyk içine girip gidýär. Ulu misal koronavirus ýok diýilse, Türkmenistana pul kömek edilen beýlik döwletlere näçe milyar dolar kömek edildi. Köp döwletlere. Türkmenistanda bir köpügüm ýok. Ýöne profilaktika üçin bir 20 milyon berdiler. 345 milyon verdiler. Egerde şu koronavirusun barlygy diýen bolsa, onu başga döwletlerin spesialistleri belerdi, doktorlar öwrenip zat edip çykalga tapardy. Bir topar adam ölmedi. Ine şol diňe bir soragyň, ýani netijesi şol. Hemme bu doktorda, hemme siýasatyň hemme böleglerinde şu ýaly adamlaryň jan sağlygyna hakyky täsir edýän, şoň ýani ölümni getirýän siýasat gidipdi. Ine şoň üçin biz şol idiot bir kelle gelmejek zatlar aýryjak bolup, Türkmenistan bir durnukly, normal, bütün dünýäme hormat goýar ýaly şu döwrede getirjek bolup demokratiýa diýär. Ya şu demokratiýa gidip dur hemme ýerde. Näçe Türkmenistanda bolmaly? Hormatly watandaşlar, bir ýene 10-15 minut bolar. Näme soragyňyz bolsa ýazyp durun, men ekrana goýar, ýene akıl sapara bilen men biz jogap bereriz. Ýene Farhat geldi. Farhada da şu soragy berýän Farhat. Bize demokratiýa gerekler, bize kanunlar gerek diýär bir watandaşymyz Gözel Muradowa. Siz näme aýtýarsyňyz şunu? Näme siz näme pikir etsek? Öz pikirinizi aýtyp bilýär. Maňa jorap gerek däl, maňa köwüş gerek diýeni ýalda, onu jorapsız köwüşge ýene ýalzat bolar. O demokratiýa bolmasa kanun nerden biljeksin? Ya olmasa da maykasız köynekge ýene ýaly bir zat bolar. Ol maňa şo içindäki zat hakyky gerek bolan zat gerek däl de daşy gerek, daşky görnüşi gerek diýeni ýaly. Kanuny bilmek üçin birinji demokratik ýurtda kanun işleýär. Häzir näme üçin biz kanuny bilemiz? Watandaşlar hak hukugyny bilenok. Sebäbi demokratiýa ýok. Demokratiýa bolsa her kim özüniň etmeli işini, aýtmaly sözüni, nerede nälik hereket etmeli, komitet bilen nälik gürleşmeli, prezident bilen nälik gürleşmeli. Çopan bilen prezident hem kanunyň öňünde deňligini görkezýän zat demokratiýa. Demokratiýa ýoklugyndan biz Türkiýede gul bolup ýörüs. Demokratiýa ýoklugyndan biziň studentlerimiz daşary ýurtda 5 dolar, 10 dolar üçin her hili işlere baş goşup ýör, okuwyny oka bilmez. Demokratik ýurt bolsa şo zatlar bolanok. Bu demokratiýa gerekdäl, kanun gerek diýen. Indi men bilemok, gaýsy kellesi bilen ýazan bolsa ýene
Şoň ýaly pikir edýän, bu men şahsy pikirim. Yine bizim bir vatandaşımız ýazýar, şöyle ekrana verirseniz, halky nädip umytlaşdyryp bolar, näýe umyt berip bolar diýip Ahmet Para size sorar. Sizin pikirinizçe halka näýe umyt berip biler bolar? Halka näýe umyt bermeli? Bir de mine şonu ýene şonu halkyň köpçüligini özünden eşitmek gelýär. Halk diýilende bir abstrakt zat gözüne getirmeliler. Esasen şol halkyň adından gürleýän adamlary çete tüýşürüp, şo halkyň bir zähmet çekip beren adamlar, bir halal zähmet çekip özüni şo halal zähmeti bilen eklenip beren öz çağaçyklaryny eklenip beren adamlar öz arzu isleglerini bize ýazsynlar. Eýdip bir de ýetirsinler, mümkin bolsa. Adamlar dymp oturmaň. Biz şu sizin hak hukukumyzy goramyzda, sizin tarapynızda duramyzda bizim üstümizde allygyny töhmet ýagdyrylýar. Allygyny ýene şu Erkin Türkmenistan radiosynyň eger forumuna girip seyretseniz, şu Hramowyň, Jadanyň, Bermuhammedowyň itleri, güjükleri, ýalýaglary, yaranjanlary bizim üstümizde allygyna töhmet ýagdyrýarlar. Ýene biz halk diýerler, sizin adyňyzdan gürleýärler. Şoň garşyna durun, özüňiz köprek ýazyn. Men bir zada seredýän. Her gerek biz gepleşip goýamyzda şo taýda adından mysal üçin aýdaly rejimiň garşysyna goýýas bolýan gepleşigi. Mysal üçin 180 adam men haladym şu gepleşigi diýip ýazsa 4 tane adam halamadym diýe. Adamlar siz 180 adam bolup 4 tane adamyň hötdesinden gelip biljekkämi? Ine şu gatnaşyk şu halkyň içinde erwet adamlar bilen gowa adamlar, rejimiň tarapyny tutýan, gollayan, şoň hyzmat edýän adamlar bilen şoň öz azatlygyny isleýän adamlar san taýdan gatnaşygy şu Türkmenistanda YouTube gadagan kada 10 esse köp gowa adamlar. Emma eger de gözüňe getirin, häzir şu rejim YouTube'an gadagan etmesedi, her islen Türkmen YouTube'a girip, internete girip öz sözünü, sesini eşittirip bilsedi. Onu men pikirimçe bizim sanymyz ýagşylyk, hakyky demokratiýany, kanun döwleti isleýän adamlaryň sany yaranjanlardan, rejimiň hyzmata gaýym gullarynyň belki 1000 esse, 10 000 esse köp bolardy. Şeýlerde de bir kimden gorkmaly. Her bir rejimiň tarapdarynyň garşysyna 1000 adam durka, şo 1000 adam bir adamdan gorkmalymy? Näme üçin gorkmaly? Näme bir başa bir ölüm ýokmy? Ya biz 89-njy ýylda Azweli kalk hereketini döredemizde biz näme ölümimizi boýnumyza alyp çykmadyk mı? Ölümimizi boýnumyza alyp çykdyk. Şo wagtlar bizi SSR'ň kelle keserleri her günne de öldürüp bilýärdiler. Sesimizi semetçek bolup bize bermedik, jebir jepalary galmady. Siz pikir etmeň ýöne alag edin şol adam şo taýdan ýöne bir çykyk gaýdy berenler. Ýok. Gatköp çevirsek, gatköp gittiler çekdik. Aýdyp oturmamyz gelen ok. Şoň üçin adamlar şo umyt gerek bolsa, şol umyt üçin gelin bilerikde görüşelim. Bizimse de paýlar ýaly artyk maçlar nemämiz ýok. Umydymyz mene saňa 1 kilo umyt, saňa dene 1 litr umyt diýer ýaly. Ýok. Gelin şol umydy bile gazanalyň. Şol önemi bile gazanalyň. Sağ olun Ahmet Para. Häzir biz bara neme diýerde şahmatda bliss tur diýerde, ýani gaty şart ýagdaýda bir minutyň içinde maksimum soraga jogap bereli, bliss tur edeli. Men söz size berýän, siz 1 minutdan geçmeň, 30 sekundda şonu ýani jemlejek bolar. Ine şu ýerde bir ýazýar, что нету демократии, ДВТ убирает комментарии. Я сейчас сам веду эфир, у меня нету помощника, я ничего не убираю, поэтому эти разговоры напрасны. İnnik soru, Ahmet Para verýär, ýurdun içinde halky oýandyrmak, gorkudan saklamak, erkin ruhly adam etmek üçin effektiv haýsy ýoly maslahat bererdiniz? Sizden jogap Ahmet Para. Düşünje. Ine men şoňa gysgaça jogabym, düşünjeli adam gorkmaz. Okuly bilimli adam gorkmaz. Batyr adam gorkmaz. Emma sen gorkuwy
görüşmeyecek adamın tayaklavan batır etmersin. Gorkow sen batır etmersin. Batıram gorkow etmersin. Batır in bir alcıran yerine, in bir şu daşın aldıran yerine bir adım iyide çekilir de soňam yine 2 adım öňe gider. Şeýle görüşmeli. Yine bir da gulçulukdan çıkmak için ilk gorkudan çıkmalı. Gorkudan çıkmasan gulçulukdan çıkıp bilmersin. Yine men jogabym. Katı doğru diýdiňiz. Ine şu meselede menem bellek geçek bolýan. Gorku nämeden bolýar her wagt? Dine bilimsizlikdir. Mesela üçin siz bir padiyada girecek bolýan, garanky. Siz gorkýanlar. Bizim gahryman däl. Menem gorkýan, Akıza Prava da gorkýar, Farha da gorkýar. Ýöne bizim tapawudymyz, biz şu zatları bilýär, biz öwrenip, biz bilmesek internetten köwlýär, kitap okuyar, biz biljek bolýar. Ine siz bir jaýyň içine girecek bolýan, garanky padiyaz var. Siz gorkýanlar. Ýöne haçanla siz şu ýerde bir adam bıçaklı dur, sizi öldürecek bolýany bilseňiz, siz giýerdiňiz, siz gorkanýyz bolýar. Sizin informasiýaňyz bar. Siz bilýäňiz şu ssenariýda näme bolar. Onu gorkanýyz ýok, siz giýersiňiz-de bir zat edip bilýärsiňiz. Ýa-da öňünden bir taýýarlyk görýärsiňiz. Ine şu ýaly siz öňe ýöreňiz ýok, siz informasiýa alaňyz ýok, siz hakykat diňleňiz ýok, tomuşy kanallaryna gelip ýörsiňiz, ay, wagtym işte bolýar diýip. Ömrüňiz geçipdi. Şonuň üçin hem hiç zat ütken ýok. Hemme wagt gorkuda. Diýmek gorku üçin birinji bilimler, ikinji açyk et görmeli. Şu gorkyň mösürini duýmak üçin, ýani şu perimetrini tapmak üçin. Bolmasa bizim gorkýar. Ýöne biz şu perimetrini bilýär. Berdimuhammedow maksimal etdiljek zadyny men bilýän. Şondan men gorkamok. Men öldürmem bilýär, dogry bilýän adam. Ýöne şonda da men köp zatlar boýunma alýan. Görýän. Şu ýaly birinji bilen gorkyny ýemip bolmaz, kaçandan informasiýa bolmasa. Informasiýany tapmany öwrenin, bilmäni öwrenin, bilim şonu. Indi sonra Farhada berilýär. Halkdan nädip rejim gorkusyny aýryp bolar, hökümet gorkusyny. Halk her wagt hökümetden gorkýar. Halk üçin hökümet bir uly bir monster, 1000 sany eli bar, 25.000 sany kellesi bar, 100.000 sany aýagy bar. Şuraya şunu ýeňip bolanyp, şoňa garşy görüşmek düýüne gerekkä görüşmeliler. Ya bu bütün bizi kıynacak ömrümüzde bizi bütün wagt kıynacak bir monster. Ne şu zatlara siz näme pikir edýäňiz, näme ter edýäňiz? Şu halkyň düşünjesi näme ütgetmeli? Hökümet näme barat? Hökümet diýende şu bilen adam ömürlük bolmaly ýa hökümet ol bizim hökümet. Hökümetiň üstüne bilen bam ýa biz hökümetiň aşagyna dogurluk we şöýde bolmaly. Düşündükler mi? Menem gysgaça aýdyp geçen halkyň gorkusyny aýyrmak üçin birinji oçurda şardaky erkinlikde ýaşaýan, bir azjygan bolsa azatlygy, erkinligi, bir 5%-dan bolsa demokratiýany gören halk ayağa kalıp toplanmalı ve içerideki halkın korkusu şey edip ayrılıyor. Dışarıdaki halk erkin yaşap gören vakti, elinde pul cagaşı bar vakti oyanıp bilmeyen olsa içerideki halktan korku ayrılmaya. Kaçanda dışarıdakiler oyanan vakti toplanışıp 10.000, 20.000 adam bolup köçe Türkiye'de ya Ukrayna'da çıkan vakti hükümetin hemme ünüsü dışarıdaki halka gidiyor ve içerideki halka da motivasiya oluyor, içerideki halka da umut oluyor. İçeride halk aytya oho diyene dışarıda seyret şunca adam çıkıptır diye. Ve içeride halkın çıkmağına da korkusunun ayrılmağına da golya. Halk şuma korkak diye söyleyin, korkak değil. Halk şuma terezin ortasındaki strelka olup duruşma. Haysi tarafa basacağını bilmeyen dur. Halk şunda strelka olup oynayıp dur iki tarafa. Halk dine dışarıdaki bizlerden umut bekleyeler, bizden. Şumat 30 saniye 20 saniye ayarlar çıkyaş olar aktivistleri görüp çıkıp otuyor. Şu berdeki aktivistler bir 1000-2000 olsa Türkmenistan'ın içinde 30.000-40.000 çıkıyorsa. Ana şu dışarıdakiler haçan ayağa kalıp toplanan vakti namun ki biz barıp yurdun içinde ATS diýmen toplanıp ayağa kalan vakti içerideki halk uca çıkıyor. Olun 50% galya. Bize karışıp durur. Korkusam şeydi ayrılıyor. Okey, sağ ol. Yeni bir soru var. Ahmet Türkmeniya'dan 34. Halk oyu baş gerek. Gidilse gidere her kimin
siz halka inanmaýaňyz bolman barlap görün. Ine şu soru Akil Sapara, siz jogap berip bilseňiz. Ini bir gowy soru. Şu geljekde bizim känidek eşitmeli hem eşitetmeli gelýän sorumuz şu. Halk oyununu hanny baş gerek. Şu soruga men şeýle jogap berjek. Biz ýurdun içinde şu bir näçe ýyl göreşen wagtymyz başlanmady, taýyn siyasi hereket edilmady, azbirlik demokratik halk hereketi Türkmenistan. Soňam awdy kul bilen bilelikde biz şu daşary ýurtlarda jemi 14 ýyllap dagyn şol nimeni Türkmenistanyň birleşen demokratik opozisiýasyny ýöretdik. Alyp bardyk, oňa orçça ady odotdy. Taýyn başlanmady. Inni şol wagtlarda halk diýmek uklap ýatyrdy. Diýmek şol wagtlarda bir ýygynak geçirýän wagtymyz Aşgabatyň orta arasynda Mawtumulyn ýadyýarlarynyň ýanyna her 5-nji ýyl geçirýärdik. Haçan zaýymyz elimizden alynan soň. Zaýymyz intek elimizden alynmaka Akademiýa, Ilmlar Akademiýasynyň Taryh Institutynyň 2-nji etažynda bir her 5-nji ýyl ýygynak geçirýärdik. Şo wagt bellidi. Göreşip beren adamlar siziň araňyzda gelip berdi. Emma siz şo mut, gaz, top, elektrik ýani suw diýip şonu geçirdiňiz şo wagty. Inni gelin gaty görmän. Gönümel bir zat aýdylanyna şunu gaty görmeler edelim. Inni häzir size baş gerek. Biz şuna begenýäs. Men özüm, egerde men ömrüm şu Türkmenistana barıp bilsem, hemen şu başistik rejimiň garşysynda Türkmen halky üçin, öz toprağım üçin, öz mertebem, hem sizin mertebeňiz üçin bir Türkmen esgeriniň dron ýerinde durup bilsem, armanım ýok şu dünýede. Men berjek şu jany. Amanat jany maňa beripdir Tangry, amanat janym gerek bolsa alar. Ýöne siz şoňa taýýarmy? Eger biz barsak ýurda, bir ýene de 10 adam bolup ya 40 adam bolup rejim ýegip bilmez. Halk gerek aýak üstüne gulap galýan. Şoňa taýýar bolanmyz biz bararys. Sağ olun. Akil Sapara, men 3,14 blog etdim sebebi Türkmen Adapyatyr biz ine sorulara jogap berende. Onun soruna jogap berdik. Jogap biz hemme sorulara berýär. Sorunuz bolsa ýazın. Ine ýene bir soru bar. Hudaýarow Resul ýa dogry bir näçe hakykat bilen ýürýän baş gerek. Ýene öňedek men öz çykyşymda hyýal ýatlanýan bize lider gerek, ine bize baş gerek, şok gelmese bolmasa bolanok eýle beýle. Ol bir atmaska. Menin pikirimçe. Näçe? Inni öňkü sowietik ýaly bir baş Lenin gelip öňe çykyp halk bolup ýyzyny algar ýaly ýagdaý ýok. Inni häzir hemmede smartfon bar, hemmede YouTube bar, hemmede tablet bar, hemmede kompýuter bar. Istenen adam istenen zady görüp bilýär. Bilýärmi? Ýalňyja Akil Sapara aýtdy. Biz barjak bolup hereketler edýär. Biz şöyle barjak bolup ýollar bolýar. Ýöne haçan biz barjak, haçan da protestler bolup başladyn, biz baryp şonu dowam etjek içinde. Eger bir daşyn edýän bolsak näme içinde etmeli. Ýöne häzir baranlyň näme siz taýýarlar. Ine häzir lider diýäňizde, isten adam barsa men lider diýse, biz gowlar. Ine men barjak. Han çykýandy. Ýok. Çykmardyň. Entek 20 diýen. Siz lider diýänçäňiz özüňiz bir köçäň lider bolup görün. Özüňiz bir maşgalan lider bolup öňe çykyp görün. Görkedim, biz baraly. Problema ýok. Biz baryp ýörüs, ananyň. Pasollaryň nimetine baryp ýörüs, konsulluklara baryp ýörüs. Biz bularny gidişip ýörüs, biz bulary. Bize terdat der o, barmak. Şu baryp bolýan ýere biz bararys. Ýöne siz bir entek maşgalan lider bolup öz maşgalany gorap öňe çykyp görsen. Senin tek köçäň bir lider bolup öňe çykyp gör. Sen bir lideriň başajaklary ýok. Bir lider Aşgabatda hereket eder. Maravat bilen ok, Bayramalavat bilen ok, Çerjovat bilen ok, Daşgolat bilen ok, Balkanavat bilen ok. Onu o ýerde bir lider gerekmi? Onu aýdym bize 100 tan lider gerek, bir de öňe gidýär. Onu biz 100 lider taýýarlaly, iyi bereli, gidelim, benim gideyin içinde. Almardım. Siz
Bıyatmana garaşan ýa garşyp dursun. Öýüňiz kicik hereket edin, kicik ädimi. Onu ýa liderler bar. Liderler bar içinde. Bizden akıllı ama bizden gahrymanlar ama içinde. Golup ýok. Şunun galan ok. Şunun çykan ok lider. Hemmeti oturup garaşýar. O näme maňa bir ýazýa? Murad ağa, nata aydın gelsin alsın Türkmenistan'ı bize bir nahar versin, çörek versin ýa-da. Nata alır gel. Ýöne şondan başlap Türkmenistan gutar değil. Şu ondan ýene bir ýazýa, şu geljeňiz bolsa gelin de alın ho bize öllük diýip. A biz näme gelip ol baswalar ýa zat barmy? O bizim watanymyz. Biz aras salamaly watany. Senem şoň içinde. Senem görüşmeli. Biz bir ulu güýç değil, bizim bir halkyn çykan adamlar, bizim arkamızda milyardlar yok, bizim arkamızda TV baýlyklar yok, bizim arkamızda MHM gullugy yok, polis gullugy yok, prokuratura yok, konsulluklar, diplomatlar yok, hiç zat yok bizde. Biz görüşýärdi. Biz mümkinçiliklerimizden ullatlar edýär. Ana hepsi sizden yok, elementarlar. Şoň üçin lider gerek, ýene bir atmaska. Atmaskalar aýtmam, mena utanýan şunu okumam. Atmaska diýenim baştan sowmalyk. Ha, baştan sowmadan aýtmam, ýa men şunu okumany utanýan. Özüňiz birinji pikir edin, ondan aýdym. Innik sonra häzir men aýdaýyn, alaýyn başlaň. Şu soraga Farhat sen näme edýän? Dogry bir näçe şahyt bilen ýören baş gerek dedi. Bir näçe näme? Bize baş gerek, bize lider gerek diýdi. Ýa-ni Ay bize baş gerek diyen, lider gerek diyen ýa sizin aýdanlaryňyz dogry, kemini goýmany aýtdyňyz, gol diýen ýöne hakyky lider gerek diýe-de birinji halk bir çykyp görkezse bize diýişiňiz ýaly bärden soň aktivistler, liderler, opozisionerler toplanyp bizem ýerlerden barsak, конечно, o wagtam barmalysy bar ýa, hemmesi barana o kawiçkaň içindekiler barana o oturan ýer özüňki. Ýöne şo barjaga adamlaram näline häzir aýdaly biz samolýoda çykyp uçtuk da hemmemiz baryp düşdük da lider gerek diýip şu taýda bir adam ýazyp otyrdy. Bu bir adam üçin 20-30 adam bar o taýda gurban bolmaýar. Hani çıksalar şo taýda hatça Aşgabatyň içinde men o günem diýdim da studentler çäre çykýanys çoňky al bir 2000 student çıksın. Biz her hili ýoluny taparys, hiç olmasa Hazar deňizi elde yüzüp geçeriz, ýöne bararys şo taýda. Ýetişip bararys size. Ýöne bir çykyp görkezin bir. Soňam lider gerek diýenlere ýene bir aňsat ýolu bar. Häzir teknologiýaň ösen ýurdunda biz, ösen zamanynda ýaşap otyrys. Murat Kurbanov, Akbel Sapara, ýaşullaň telefonu var, interneti var, WhatsApp var, video zwano edip bolýar. Ne taýýarlydy? Alyň eliňize bir sany biz prowadnoy telefon $1000 lider gerek diýenler. Biz prowadnoy telefon alyň Türkmenistanyň internetden garşyp bilmeýär, hiç zady garşyp bilmeýär şoňa. Arkaýyn komitetiňem dinläp bilen ok başgasam. Alyň şonu açyň şeýle videonu jaň edin Murat aga, jaň edin Sapara. Alyň arkaňyza 200-300 adamy çykyn köçe. Göreli ýa-da lider size ekranda. Ekranda da şo diýjek sözüni diýe, ýanyňyza barsa da şo diýjek sözüni diýe. Oň nemesi ýok lider gerek diýenlere. Teknologiýa ösen häzir şey diýem lider bilen gidip bolýar. Aňruju şu taýda çykan liderler bilen ýörejek bolýan bolsaňyz, ine size liderler. Bular birinji ekranda bir sizi görsün. Hiç olmasa 1000 adamyň ýörep barýanyny görsün. Yalanan bolmasın eger şul adamlara siz jaň edip Aşgabatda köşküň öňünde 1000 adam ýörep barýanyňyzy görkezseňiz, göni 4 saat siz uje protestanyňyza başlamaňyňyz ýanyňyzdan çykýar şular. Ýanyňyzdan çykýar. Biz hem çykýar. Ýöne şonu birinji bir edip görkeziň siz. Siz suw görmän balak çykaryp bolan ok diýer, birinji siz edip görkeziň, soň oňa görä hereket eder. Ni şu taýda mümkinmi? Murat men Ferhadyň sözüni ýetiresim gelýär. Az anyrak bir zat aýdasym gelýär. Mehriban adamlar, gerekli liderler bizim adamlarımız yurdun içinde var, tayyar oturuşurlar. Şonun gözüne tutun. Dine şu halk guvlep kalanına şu liderler sizin önünüze düşer, bizim adımızda. Yönü, yalan liderlerin eline düşeymen. Nomenklatura sınavının eline düşeymen. Şonu yadımıza saklan. Olar sizi yine de ağırlap, suğlu yakıdıp susuz getirirler. Yine de yarım kriminal devletin dovamını kururlar. Başka ağıt bilen, biraz başka sırak adamla yol başlarına.
Siz ilki bilen häzir şu YouTube'da internet giňişliginde daşary ýurtlarda barýan gadaply çakmyşlarda demokratik türkmen oppozisiýasyny nomenklatura üçin öň döwletde ulu wezipeleri eýilip innem ahmyrçylar toparyny döreden hem ýygyna şu öňkü düşeňtliçe wezipelerini sizin adyňyzdan basyp almak isleýän ýa oppozisiýa adyndan basyp almak isleýän toparlardan şoň tapawdyny bilin. Demokratik oppozisiýany gorlan. Egerde siz demokratik oppozisiýany gorlaman, her bir yalan söz aýdan adamyň kanalyna baryp şoňa fan bolsaňyz, şoňa $1 pul bolsaňyz, bilmedim, onu siyasi göreşin uğrunu kime öğrenmeli? Türkmen ederek kime öğrenmeli? Siyasi göreşin uğru doğru güýçleri gollamaktır. Doğru hareket etmektir. Öz hakiki behwidin gorayan adamlaryň ýygyna düşüp, şolary gollap demokratik döwlet kurmaktır öz ýurdunda. Ýani Gözel Muradowyň isleýişi ýaly kanun döwlet kurmak. Ýene bir ýerde gaýtalýan demokratik döwlet diýmek kanun esasyny ýaşaýan döwlet. Onam diňe halk hökümet bilen gurup bolýar. Gat dogry. Ine ýene bir soraw bar. Men jogap berýän bolsam berýän. Тогда навряд ли что-то решится. Должен быть кто-то избран по народному мнению, тогда что-то поменять возможно. Вы абсолютно правы, Ольга Лупиева. Действительно лидер нужен. Но лидер сейчас, лидеров много. Народ не готов. То есть вот лидер пришел, никого нету. Его уничтожат. Ну и как бы правильно сделают, потому что никто его не поддерживает. Вы не поверите, вот мы поехали в Хьюстон, приехали. Люди должны были, 150 человек с Техаса приехать. Не приехали. Они хотели приехать, как я туда приехал, они испугались, не приехали. Я одну тенденцию заметил, да. Чем ты сильнее борешься, тем тебя боятся, и туда не идут люди. Почему? Я хочу бороться, но не так. Я как бы есть, но я как бы нету. Поэтому я всегда говорю, мы или боремся, или не боремся. Нельзя быть наполовину как бы беременным. Или ты двигаешься, или ты не двигаешься. Поэтому эта борьба очень сложная. Это не для всякого. Всякий не сможет быть активистом, я же говорил. Потому что риски очень большие. Поэтому ты должен вот снутри подготовиться к этому. Ты должен обозначить себе рамки. Ты должен какой-то фундаментами, за счет этого фундамента выходить, то есть на что опираться. Поэтому лидеров много, но народ не поддерживает. Вот задача такая, что народ, каждый занят своей судьбой, своей этой. Они не понимают, что их судьба зависит от общей судьбы, от общей борьбы. Они даже не понимают. Они не видят взаимосвязь вот нашей борьбы за демократию, за законность, за независимость, за счастливую жизнь и свою личную жизнь, которая вот у них сегодня происходит. Не видят вот зависимость. Есть мощная зависимость. Поверьте. Вот я во Франции вот езжу, смотрю, да, и вот я всегда вот задаю вопрос, можно ли здесь диктатуру поставить? То есть, если завтра Макрон станет диктатором, да его живьем сидят. Этот народ короля вытащил, короля, жену короля, прислугу, всем голову отрубили. Чтобы в истории больше не повторялось. Это вот такой народ. Он к этому за один день не пришел. Он воевал, боролся, страдал, мучился. Но он, даже когда его пытали, он на огне всегда тоже говорил за свободу и умирал. У нас нет таких людей. У нас считают, что за страну умирать или за кого-то это вообще унижение. У нас считают, что когда ты за свою свободу борешься, за свои законы, свои права борешься, это унижение. Ай, тебе что ли надо, ему говорят. Не унижайся, иди заплати, все решится. То есть у нас неправильно матрица стоит, она построена, надо ее перестроить. Мы должны развиваться как весь цивилизованный мир. Мы на самом последнем месте, вот дальше стенка, скоро даже эту стенку пробьем и дальше улетим вообще в какую-то, я не знаю, сторону, что это даже описать невозможно. Поэтому вот этот идиотизм, абсурдизм надо убрать. Надо вставать. Хватит уже. Сидели. Туркменистан превратили вообще, я не знаю во что. Это не государство.
У нас нету государства. У нас есть одна семья, которая захватила все. Беспредел полнейший. Даже в тюрьме на зоне есть предел, там беспредельщиков убивают. У нас вот беспредел. Тюрьма – это зона, и там беспредельщики. Вот по любым понятиям его надо менять, по любым понятиям надо в Туркменистане нормальное государство строить. По любым понятиям. Шул соруğa akıl tapara. Siz koştuğunuz burada benim o çeli teyat soruğu. Yine bir edek şu soruğu gayret ettim ama bir yatlasana. Я diyorlar, если лидера нет, тогда навряд ли что-то решится. Должен быть кто-то избран по народному мнению, так что после этого поменять можно. Bu diye lider olmasa çöp polonok diye de mesela. Бывает и так, спасибо за вопрос, но бывает и так, что лидеров слишком много, а нет армии борцов. Это как премьер-министр без портфеля. Да? Был прекрасный лидер Нурверди Нурмамедов. Много лет продержался на политической арене. Был прекрасный лидер, подготовленный, образованный, воспитанный. Ну, просто великолепный лидер демократической оппозиции, опять-таки, Абдукулиев, который 25 лет работал во времена Советского Союза в дипломатической когорте, это значит в МИДе СССР. Он был послом Советского Союза в Омане, Катаре, в других арабских странах. Но он боролся вот вместе, буквально со мной вместе и с нами вместе 14 лет и ушел из жизни. А армии все не было. Были люди, ну было, может быть, там 100, даже до 1000 доходило однажды, когда он с помощью американцев смог вернуться в Ашхабад в 1998 году и поднять народ. Но опять-таки, лидер был, а народ не поднялся. Это беда. И ваш вопрос об этом. Вот должна быть гармония борьбы лидера или лидеров нескольких, причем правильных лидеров, а не номенклатурщиков, которые вот рвутся только к власти. Им не нужна демократия 100 лет. Демократия им противопоказана, вредна. За настоящую демократию в Туркменистане борется как раз демократическая оппозиция Туркменистана. Сумейте это отличить, в конце концов. Не надо поддерживать кого угодно. Кто там без конца сидит на Ютубе от безделья и несет чепуху, отнимает только время у людей. А настоящих борцов, вот можете же отличить от говорунов, этих болтунов. И тогда, наверное, в течение, может быть, нескольких месяцев, в течение года сформируется настоящий лидер, уже будет известен всем, и люди поверят, и можно будет уже начинать открытую борьбу в самом Туркменистане. Вот что я скажу. Сабун, я удалил 3.14, я удалил для дома. Я думаю, что это один и тот же человек. Просто говорят вопросы, мы выбираем. Я подряд беру вопросы. Поэтому я удалил, потому что один и тот же человек просто дезинформацию дает. Yine teyat soru, halkın sünkünü Çinli gemirenine halk kalır, hedir çıdar. Farhat, şu soru size veriliyor. Siz düşünüp berseniz şu soruyu, ondan sonra başka da eğer de afiyet aparatı cevap verseniz. Yönü gıyta yadır 3 soru kaldı. Şuna cevap verelim de efir yapalım. Böyle başına ben öz şahsi fikrim aydın. Yaşullan yanında biraz gürlemegem. Sizin tecrübeniz katı bek tuğulama. Endi ben öz şahsi fikrimi sonra aytsam, halkın sünküne çekemirse halk kalar diye. Endi bundan sonra sünküne bile mokvelin bazarda et almana pul yetmeyen adam supna boralyar, уже supna borundan çorvedi içip başladı. Şunu ya sonra yazan adama da aydayın. O sünkünü gemirmekler, уже söz sünkün gemirip bolandan son qalandan çorvedip şoňam suwuny içip başladı.
Bundan şunda galmayan olsa indi bilem okson men. O sünkünü da onu gemirdi. Sünkünü gemirenin için biz çıkıp kayttık. O 2017-2018'de sünkü gemirip başladı bu. Şu supna bornam şu çorbasından içi otu indi şunda galmayan olsa bilem o başka näli sünkünü gemireyen olsa. Şu aytça kıskaça jogabym bul. Akbet para goşakladığınız varmış mı? Gıyskaça goşakladym. Men düşünjeli görüşüň tarapdary. Sünkü gemirilen adamdan görüşüň däl. Ol adamlara ýam köçe çykanda ýykynçylyk ederler. Olar magazin talarlar. Barıp bir ýerde bir adat magazyny bolsa der, oşoň içine böküp girip, şoň içinden iýmit süýräp gaçyp gitjek bolarlar. Ol görüş bizim görüşimiz däl. Bizim görüşimiz düşünjeli adamdan görüşi bolmaly. Şol insan köy ýani jullan çykýança, insan köy köýnüň balany ýitirýänçe, insan köy döwümçereýini ýýänçe çydap oturan adamdan görüşi ol wagşy görüş bolar. Onda olar hemme zady öňünden çykanda ýakyp ýandyrarlar. Ol türkmene gerek görüş däl. Ol hiç halka gerek görüşem däl. Şoň üçin hem gaýrat edinde jullan çykmakaňyz düşünje bilen görüşe boşun. Ýoksa diňesi däl. Häzir inniki geljek nesillerden gul bolup ýaşar. Hakiki. Sağ olun jogabyňyza men üstüne goşap bolýan. Ine özüňiz pikir edin. Siz bir adamdan guruşup dursyňyz. Sizi urup ýykdy. Siz hem çaşyp ýatyrsyňyz. Şondan soň görüşüp başlaryňyz. Nirýärmi? Haçan ayakta durunda ya ýykylyp bir ýumruk ýyp ýykylanda şonu gaharyna turup görüşämeden o logika hiç sygan olar. Ýykylyp çaşyp durulsam ine şonu halk galar ýa-ni sünkü bilen eremete galmıyor. O näde o düşünje? Ya biz közden almaly, bu şu ölüp turmaly, bul bolup durmaly. Bizden geljek nesil olam tehnologiýanyň ötüşi bilen şurara ýa gatçat ýagdaýda diktatoranyň badygy we hiç ýerde dünýäde şu diktator ýok. Ine şunu biz aýyrmaly diýip düşünämese geljek nesiller. Şolar galaýmasa bize ýam galmaz. Egerde biz közden almasak, her bir közüň içinde. Gözümden oduny alırlar. Sünkümüz eredi işler. Gul bolup inni azatsız gul bolduk. Bundan beter köz näme berek? O odat ýaňydan diýip görüli, ona argumentler bilen ýykdyk. Sebäbi o odatlanan adam ýok. Biz hemmemiz oduň içinde. Şoň üçin siz birinji pikir edin özüňizi, öz daştöwrüňizi. Siz şul durmuşa münasip diýär. Münasip diýär bolsa, näçe şu durmuşda ýaşaýar? Şoň prичинasy tapyn. Kim şoňa ýanky kim sebäpli? Näçe şuna gerilip bir analiz özüňiz edin. O wagt ýetirip işläp ýeşekýärli. Ol tökmeçirin kanalyny entap ýörüň. O gowy mümkin sizin üçin. Ýöne umumy siz hakykatda ýaşandyr. Men şeýle pikir edýän ýene bir soru bolar häzir. Ine şoňa jogap bereli. Ine soru wa Murada men pikirimçe halkyň ýülügi saralyn diýär. Akıl taparaw şu sorulýar. Ýyly sorulýar häzir diýär. Sorulýar men bu görem başlan. Şoňa jogap berip bilseňiz? Eger ruhsat olsa men ikaz aýdyryn. Onan ýaşaýan, dogrudan hem şeýle, o diýişiňizden hem beter. Häzir etinden ötüp sünküne geçti da türkmeniň. Şu edilýän jebir sütem. Bu taýda inni bizim bilelikde şu öwrenmeli adamı ya da bizim öz bilýän adamı aýt diýseniz bizim size aýtmaly adamı şu görüşüň metodlaryny öwretmek. Diktatura ýurtlaryna görüşü guramagyň, şu guramaçylygyň bir öz häsiýetli aýratynlyklary bar. Ol demokratik ýurtlarda halk köçe çykýa 200-300 000 adam köçe çykýa-da çalşyrýar hökümeti ya da mecbur edýär öz bähwidini işlemäge. Emma Türkmenistan ýaly ýurtda şol nämäni gazanmak üçin ilki gaty bir guramaçylyk işlerini alyp barmaly. Olam men şu okan edebiýatymda 3 üçlükler hem beşlikler diýilýär. 3 adamdan hem 5 adamdan ibaret toparlar gurulmaly. Şol toparlar näme üçin kiçik bolmaly? Sebäbi şol adamdan biri, misal üçin aýdaly, içi aly bolup çykaýanyda ya, içi aly bolmasa da bir ele düşüp tötänden urulup ýenjilerine adam pakir näme etten hem sünkden ibaret. Bizim hemmemiz. Çıdaman berilýän jevresi töme çıdaman fırını açaýanyda diňe 3 adam idi. 300 adam däl ya 3000 adam däl.
Şoň üçin demokratik ýurtlardakydan tapawutlukda diktatura ýurtlaryna, Türkmenistan ýaly aýrylgan diktaturaň höküm sürýän ýurtlaryna guramaçylyk şo 3-5 adamdan ibaret toparlar döretmekden başlanýar. Şolar bir 10.000 san şoňaly ýa 100.000 san şoňaly gurama dörende mesele çözülýär. Soň bir gün şol belli bir günne belläge diýin hemmämedine çykýas Murat Urwan bar ýa-da Murat Urwanyň göl saparyny hem Ferhadyň hem Ştaýdaky oppozisiýa, demokratik oppozisiýa bellän adamsy sizi göreşe çagyrýar diýip şoň tasdiklamasyny doly bizim özümizden eşiten wagtynızda çyksaňyz şol üçlükler hem beşlikler bir günne 100.000, 200.000, 300.000 adam köçe çykýar. Şo taýda da çözülýär mesele. Ine boldy. Sağ olun. Farhat goşşoklarım var mı? Yok, ve sapara aňatjanlaryna goşulýan dogry aýtdy. O hakyky şo birinji bir öz araňyzda şu zatlary çözüp nemedenden soňra akwe sapara aňaýdyşýaly bärden biz barsak bolýar. Yani ýülügini sorýar diýenem hakykatdan, ama o ýülügimizi sorap otyr. Şonda da ýene gulçuluga dowam edip otyrys da biz bärde ýülügimizi sorsa da ganymyz, sorsa da janymyz alsa da ýene gulçuluga dowam edip otyrys. Türkiýede mazarstanlyklarda 400-500 mazarlar ýatyr, gözümüz bilen görüp otyrys, görmedikleri video çekip görkezip otyrsam bu ýülügi sorandan betermi diýen, şonda da sesimizi çykarman otyrys. Ýene ýanky Murada siziň aýdyşyňyz ýaly gidip garşy taraplara ýene baryp boldy, awam gaýtýarlar. Reytingini hem galdyryp gaýtýarlar. Tabii ki bizim ýürümizi sorar, men şu taýda bir zat diýin. Şu taýda Murada açyk şeýde Akwe Sapara açyk şeýdene videolarymyzy görýäs. Şolaryň videolaryna 4 sana adam negatif ýazsa, şoňa 200-300 10.000 adam prosmotr bolýar belin. Şondan 4 sanys çykyp şoňa garşy jogap berip bilmeýär, ýene lider soraýarlar. Ýene ýülügimizi sorýar, ýene sünkümüzi gemler eder da onu. Sen şo ýerde bir YouTube'da bir telefonunda bir jogap berip bilmedik adam, telefonunda bir lider gorap bilmedik adam, tabii ki ýülügiň hem sorar, sünküň hem yer gerek bolsa ertir ýok edip bitirip goýberer, padşalyga görüp. Onuň üçin birinji şu kanallarda agzy birligimizi görkezmeli bizim halkymız. Agzy birligini görkezip şu 4 san negatif ýazanda bir 20 san atwet bolsa, indiki sapar ýazmaýar negatif ýazýar. Belki bizim tarapymyza geçip gidýär şolam edýän işinden utanyp. Şonu başarmaly birinji halk. Agzy birligi şu. Kaçan agzy bir bolsak şomat iş salam edilen oklar, ýülügem soran oklar, sünkam gemren oklar. Ýene doğru. Şu elektron batyrlygy bir görkezmäni öwrenim gadyrly illeşler. Şu elektronyny şu YouTube'da, şu internet geňişligine doly eýe bolun. Ýanky ýagdaýa doly eýe çykyn. Şu nemeler dönükler, içallar, şu nemelen ýanky Hramfyň, Jadanyň, Berdimuhammedowyň, şolaryň doganlarynyň ýalyglary sesini çykarmagy gorksunlar. Bir gerek biri ýazsa şolaryň bir zat 1000 san jogap alsyn. Han göreýin men erti şolar çykarmy çykmazmy? Çykaýanda da şolaryň sesi eşdilmez. Ondan bolar erteki günden gorkar. Ol adamdan kemmesi Türkmenistanyň gaçyp çykyp bilmedi. Elbetde Hramf gaçyp gider. Elbetde Jadan gaçyp gider. Olaryň gaçmagy ýeri bar, Orset bar ana. Orsetde o Podmoskowy'da köşkleri var. Yine 10 tane yurtda köşkleri var ýa. Olar ýa milyarder. Türkmeniň hasabyna milyarder boldular. Oçerçyň Türkmeniň hasabyna milyarder boldy. Özü ölli, emma maşgalasa ana 7 arkasynyň ýagnyny ýere degjekler. Ýa-da nesin Türkmen maşy diýip sizi ağlap sümküňiz gemren adamyň, häzir gyýdynyň oglunyň agtyklarynyň olar milyarder. Olaryň hiç wagt 7 arkasy ýere degjekler. Emma Türkmen maşy bolan bolsa näçe hem Türkmeni milyarder edäýmedi ýa milyoner edäýmedi. Ýa-da iňgolmanly bir adam şekilde adama münasip durmuşa duşup gitmedi, şoňa gowşurup gitmedi. Ýok, ol sizi Türkmen maşy diýip yalan sözläp, ağlap, sümküňizi gemirip, diňe öz maşgalasyny milyarder edip gitdi. Häzirkiler hem şey diýer. Sağ olun. Soň soraga jogap berdiň, sebebi 2 saatdan geçdik. Bu gowda bizim vatandaşlarymyň wagtyny alýar. Şuraya gepleşikler geçirirdiler. Yine sonra wa Ahmet Türkmen 34 ýaly. Men 2 adam, 3 adam blog etdim sebebi bez prichinny обвинение boldy. Men blog etdim. O diktatorlyk däl, o ýanky hakykat ýazmadylar, men blog edýän sebebi. Şu soralar men her hil soralar ýazýan. Eger siz kritika soralar bolsaňyz men şonu goýýan orta. Men çykyşlarymda da ýan esasy kritika soralar getirin. Şoňa jogap berýär. Kritikadan gaçan da hiç wagt.
Yine Ahmet Türkmen 34 ýazýar. Gidilecek wagtda aýdyp bilýäňizmi? Halk komanda garaşýar, bir bileňiz okmy? Maslahatyňyza sowalym. Men şuna jogap berýin, o zaman her kim goşmaça goşsun. Şunun bilen kanalymyzy ýa-ni efirimizi gutaralım. Dogrudan men Türkiýe baranda şo ýerde bir az bir mölçerde bu gahrman olanlar bar. Men duşdum, gürleşdim. Ol hakykatdan komanda garaşy, hakykatdan gider. Onu men inanýan, ýa men özüm Vostochna borsa diýen men adamı gözünden, hereketinden, jestinden tanıyan. Şol eder mi etmez mi? Ne şol adamlar ölmäge taýar. Men şolu saklaýardım. Yok goşulmaň, oturun. Bir 5 bolup 10 bolup çykanyň bilen özüň ýanky gatak ýagdaýa salanyň bilen tok ýok. Sebäbi intek halk taýar. Saklaýardım şolu. Türkmenistanda da var şol ýagdaý. Ýöne olaň meşhur. Esas problemi şol. Olaň meşhur sebäbi olaň gelip ýör halkyň arasynda halkdan ses çykanok. Mesela şu niyazı açılın ağzımına kaçamı aytmalı. Yine neyemçi beydiyana kanun boyayan zat deyip bir işitilmeli bir yerlerde. Şunu eden okal. Ne Türkiye'de diye kanunlar bozulsa, ne Türkmenistan'da diye. Ünsörüm, Türkiye'de 70% halkın kanunlar bozuluyor. Yolları yapıp pasportlar uzolduğuna. Bunun meter size niye var kanun bozulmuyor? Niligala yani kaçakçı bolmaňyz. O sizin günäňiz däl. Sizin haklarınız bolunmuyor. Ine şo ýerde siz galyp bileňiz o köpüsdiýe komanda garaşýar biz bar ýa. Netip bolsa komanda da bolur. Inanyň döwletde topary we beýlek aktivistler sähel mümkinçilik bolsa şo ýerde adamlar gat başlasa şirketlerin ýapyklygyny biz seretmez. Biz barys. Biz şu protest tuýuşyň arasynda tapartama. Biz protestlerden gaçan adamlar diýär. Biz protestler gurnayan adamlar. Ýöne häzir gurnamana adam ýok. Kimler gurnar ýaly? O biz daşyndan tökmetçiler ýaly gyýgyryp ýanky Türkmenistanda bolup geçen zatlar men komanda, men adamlarym etdi zat diýip marda mazutdan terörist adamlar gidip ýöne biz atwiýetsiniz bolansa mazut ýarylsa ine men komandam etdi. Bir topar bolmajak zatlar aýdyp biz oraya ýalydyk. Biz görüşýäs, ýalňyşýas, köp ýalňyşýas. Biz görüşýäs. Ýöne uğrumuzy ýitiremiz. Ýöne demokratiýa diýip öňüdýäs. Biz demokratiýada ýaşap ýörüz, görüp ýörüz, dadyp ýörüz şonu. Şundan gowzat ýok diýem size, şonu suwd edýär. Ýöne gynansak da siz şunu ertek ýazyr diýeniz. Käwirleri ýa tomoşa ýazyr diýär. Ýöne başga da bir belläpke şykladymmy? Gaty köp adam bizi golýar, gaty köp adam bize ýazýar, jaň edip men taýar, köp adam ýöne ulu ýeterlikde. Bize diýmedim diýende 1,5% halkyň 1,5% gerek. Takminan 60 000'dan 100 000 ölçerli adam. Ine şol adamlar bilen biz hemme zat düzelt bilýär. Ine şol adamlar intek ýygnanan. Ol adamlar bizim tek göremdi o. Ýöne edermen olunur ba. O gurun ýok. Bizim diýen zatlarymyz olar degişli zat ýok. Olar bizim tarapymyzda. Ine şo bolman soň ine şo bolanok. Şonuň üçin biz komandana berdik bir näçe gerek. Türkmenistan sentýabrda bir ay adamlar galdyrjak bolduk. Yani 15 günde. Adamların ýartyan bir bölegi geldi, şöyle aylanyp gaýtdy. Ine şonuň üçin men pikirimçe intek bir taýýar. Taýýar bolmak üçin biz bilimler gerek. Biz gürleşip durmaly. Biz bir siýasat boýunça ýanky jedilleşmeli. Biz bir-birini kritik etmeli. Biz bir-birimizi öz pozisiýamyzdy düşündirmeli. Ine häzir ine şu soňky soraw ine gutarmak men bir haýyş etjekdim. Farhat Afiyet Aparaw şu meselede gysgaça pikirini aýtýan şoňa bir efir ýapar. Farhat seni maşallah. Owa Murada dogry belläp geçdiňiz. Afiyet Aparaw sizemle gepleşiň başyndan soňgaça watandaşlarymyza men pikirimçe näme düşünen adama düşünjesi bar adama ertip gün watan üçin 1% ýüreginde watan üçin gana aýlanýan adama düşüner ýaly zat boldumy kadiýe?
düşüncesi bar adama. Soňam şeýle bir zat bar da men bir zada meňzetýän bu bizim protestlarymyzy, bu watan üçin çykýan hereketlerimizi watandaşlar Türkmenistanda toylar bolýardy. O 2 san butka bolýardy, häzir toy mekanlara geçildi. Bu butkada gelin bilen ýigit oturýar, gelin bilen ýigit diýenimize bizim stomatologumuz, Karamzadalar. Owa soň ýa-ni bu butkada da artistler bar. Ortada da adam bolmasa watandaşlar gözüňize getirin, 2 butkada bärde aýdy-maýdy otyr, gelin bilen ýigidem otyr, ýöne tomaşaçy ýok kapdalda, toýa gelip seretýän, tans oýnaýan, padarka berýän, gürleýän ýok şo taýda. O toy näle bolýar? Edil siziň hem häzirki bizi etdirjek protestanyňyzam edil şoň ýaly bolýar. Gelin bilen ýigide bar, artistler bar, ýöne gelýän adam ýok. Ol adam gelmese peýdasy ýok. Şoň üçin watandaşlar bir ağızdan hemmemiz toplanaly, hemmemiz bir ýere üýşeli, hemmemiz bir ýere yumruğumuzu uraly. Şoma bizim çözmejek işimiz ýok, almajak galamyzam ýok türkmen bir bolan wagty. Bizdiň ağzy bir bolsak boldy, потому что häzir biz şu sözleri aýtsagam ölüp barýas, koronavirus diýdi, awariýa diýdi, ýene bir zat diýdi, o sebep ölüp barýas. Aýtmasagam ölüp barýas. Biz şu ekranda görýänleriniz, bundan başga da görýänleriniz, hemmemizden biz öz demokratiyamızı kazandık. Biz islesek, gaharımız gelse, şu bir zatı bir kanun etse çıkıp ministrine de sögüp bilyas, çıkıp prezidente de sögüp bilyas, eden ettiligine hem aydıp bilyas. Yöne biz indi sizin Türkmenistan'ın demokratiyasını kazanmak için hareket ediyoruz. Şoma düşünün, biz öz demokratiyamızı kazandık. Hudaya şükür spakoyn yatıp, spakoyn turuyas biz sebebi yüreğimizdekini. Aytiyas biz önkü yalana çapak çalamız ol indi. Şoň üçin sizem gazanmak üçin diňe ağzy bir bolmaly, diňe öňe çykmaly, hereket etmeli. Muradaň diýişýär, siz bir herekete başlaň, ön hatarlardan esip bolsa inşallah görersiniz. Amy derýany ýüzüp geçeriz, hazar ýüzüp geçeriz. Gerek bolsa simi bozup geçeriz, ýöne biz gireriz o ýoly açyp açmany gerekler, ýöne halkyň toplanany ýere gaňyrda. Bu bir ikinciden hem şu bilen jemlejek diýdi Murada. Şoň üçin şu koronavirüs döwründe hemmeňiziň maşgalalarynıza can saglygyny arzu edýän. Owa şu keselden biraz äge bolun, dikkat edin, sebäbi bu Haramzada eken ünsüren o, özü stomatolog bolsa da. Şoň üçin şu keselden biraz daşa çykman zat etmärek durjak bolun watandaşlar. Hemmeňize de maşgala can saglygyny arzu edýän we Murada sag bolun, size söz bereniňiz üçin ak ve sapara size. Sag bolun Farhat geliniň üçin. Bizim näçe paylaşım için. Afiyet olsun. Men beýt gaçaçakladım adamlar. Köp sag bolun. Şu biz bir şo taýýar diýenlerin özüm bir lokan dünýä malyna degýär. Diňe bir de lider gerek diýenler. Ýöne bir zady gözüňe tutdum. Hereket törese güýçli, halk hereket törese. Ol hiç wagt lider almaz. Murat bolsun. Ferhat inimiz bolsun. Gül tapar bolsun. Gerek adam, zerur adam ýokman taplarym ýöňe çykar. Peýda da bolar sizin aranızda. Yan kaýdyşym ýa sizin öz aranızda ýan bar, bizim adamlarymyz. Diňe şo halkyň güýçli hereketi göremeli, hem filialy gurup çykmaly köçelere. Şol gün görersiňiz. Ya sizin öz aranızdan biri çykar, sizin ynamyňyzy gazanyp, ya da bizim haýyşeden adamlar sizin öňüňize düşer. Esasat her bir adam, her gün goý şigidin çeti alan bolsa, öz adatlygy hem halkyň adatlygy üçin goşant goşdy. Ana gep şonu öwrenin, günnelik göreşmäni öwrenin. Netijede liderem bolar, ýeňişem adamlar. Başyna dik bolsun adamlar. Sag bolun afiyet olsun. Meňem bir diýjek bolýan zadym bar. Hormatly watandaşlar. Meniň çykyşlarym esas şu Türkmenistanyň içindäki adamlaryň ýa-ni soraglary, jogaplary hökmünde çykyş edýänler. Türkmenistanyň daşyndaky adamlaryň soraglaryna käbak jogap berýän. Türkmenistanyň içindäki adamlar ýüzlenýän. Molimler, alymlar, ýazyjylar, poetler, ýa-ni şahyrlar, dürjülük işini işleyen adamlar, üniversitetdäki molimler, tehnikum, uçilişçi, mekteplerdäki molimler, düşünjeli adamlar, bilimli bar adamlar, diplomlu, diplomsuz. Eger düşünjeňiz anyk durnukly bolsa, biýrek ýeriňiz bilen gürleşiň, bilimlerinizi artdyryň. Türkmenistandaky bolup geçýän zatlara bile garap, düşünşüp,
yankı pikirlerini arttırın. Mümkin sizin pikirinizçe Türkmenistan'ın içinde bolup geçen zatlar doğrudur. Mümkin şu Türkmenistan'ın prezidentinin ediyen hareketler sizin için doğrudur. Onunla goňşyňyz bilen gürleşinde argumentlaryňyzy şoňa düşündirjek bolun. Paylaşın pikirlerini. Şeydi paylaşıp bir-birine yankı soralar verip bizim düşünjemiz ýa. Biz gaty dal. Indi mundan meter ýa almak bolmaýar. Bir döwlet hökmüne ýitmeli. Biz entegam iň soňky döwletleriň arasynda. Demek Koreýada ösün döwlet. Bize göre bilimleri ösün. Olarda ýaderny raketa bar. Bizde ýok. Olarda tebiğ baýlyklar ýok. Ýöne halky prezident diýip ölüp dur. Sebäbi on prezident ýa-ni on sekretary Kommunist partiýa. Halky bilen bir katastrofa bolsa öz ýa-ni täze kostyumyny halk bilen mutluyor. Şöyle adamları nimeden çıkarıyor. Biz şondan öňeşdik. Mundan meter yıkılmak. Inni yer yok yıkılara. Şoň üçin size haýyş. Türkmenistanyň daşyndaky adamlara. Hawa biz size dayanýardyk zat eder ýöne görsek siz goşulaňyz. Siz Tomaşoň kanalyna baryp şöyle kommentarí ýazyp, gurulny hoş edýäňiz. O belkem dogrudur. Ýöne hakykatdan hem siz özüňiz bakly durmuşyňyz üçin bir ädim etkirin bolýar. Bütün daşary ýurtdakylaryň hemmesini alyp görseň 3000-den geçen ok. Ol 17.000 kommentarí ýazýanlar, olar tomaşçylar. Olar galdyýsan galmaz, ýördiýsen ýöremez, çykdyýsan çykmaz. Gaty ise bir 3000 adamma şu gün vatan üçin hereket ediljek Türkmenistanyň daşynda. Türkmenistanyň daşyna azatlyk bar, Türkmenistanyň daşyna internet bar, hemme zat bar. Pulum adam bilýär, finansiýer edip bilýär, $1 ýa opozisiýany kommentariýa edip bilýär. Bildirmen Telegram'da gidip bilýär, aktivist çağda da gidip bilýär. Bir topary iş edip bilýär. Edem ol. Size gerekli. Şoň üçin biz köp bir Türkmenistan daşyndaky adamlara dayanýarlar. Doğrudan da doğru diýmeli. Mene dayanamam. Yine de şu Türkmenistan'ın içindeki ağır ýagdaýda köz bolup ýanyp duran adamlar öz-özüni problemadan çykaraýmadan daşynda bir 3000 adamdan beter adam nimetme. Şoň üçin ine seredýän hakykat aýdýan kanallarda bir 3000'den geçen ok, 4000'den geçen ok, başga kanallarda şu töhmetçiler var ýerde, jogapkärçilik almalylar var ýerde bir topar adam edip. Olar barlygy ýoklugy hiç il tok ýok. Şoň üçin bize bir bolsun, ýöne görüşüp bilýän bolsun, biz turumyzda arkamyzda durulýan bolsun. Ine men size ýene bir gerek azatlyk we adalatlyk arzu edýär. Sag bolun, bizim bilen 2 saat oturup pikirleri alışanımız için ve Akvel Sapraga Farhat size de köp sağ olun. Ine bizim halkımız bilen pikirleri alışanımıza, öz pikirlerimizi jemläp aýdanymyza, dünýä garaşyňyzy görkezýänimize köp sağ olun. Inniki sağ olun. Gepleşe çağırýanyňyz üçin iýleşlenmede de näme minnetdar bizim sözümizi dinleýänimiz üçin. Belki şu bizim erkin dünýeden size ýorlayan maslahatlarymyz, geňeşlerimiz, sözümüz belki hem teselli bolsun göwnüňizde ýöne has beterim görüşmäge size bir sebäp bolsun. Sağ olun. Sağ olun.